Salam mehruman dogonlar, geçäşi edidilleşler. Gadardan tomoşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün bilşiňiz ýaly dynjalş güni, bazar güni. Bugün hemişeklerden birazjyk ir gün ýalymyza başlaýas. Hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň bugünkü gün ýalymynyň temasy dünkü tomoşaçylarymyzyň isleri esasynda korrupsiýa, paragorluk bilen baglanşykly bugünkü temamyz. Karolio teklip edipdi. Beýleki tomoşaçylarymyzdan golladylar. Inni esasy çykyş etjek, goşak tesbirçilerimiz gelýänçe şu taýda bir gowy sora gelip goşdy. Intak bir gün ýalymy başlamanka aýla agşamdan gaty gowur sora geldi. Şu soraga hemmämiz bilelikde jogap gözlälik. Para berýän jenaýatkärmi ýa para alýan diýip soraýar. Inni bu tema şeýle ýüzde teretsen aslında Türkiýede meselem Türkiýedäki düzgün şeýle parany rüşwet diýilýär. O rüşwet türkçede, türkî dilimde parany berenim, alanym ikisem günäkär hasap edilýär. Inni sen ýurdunda hakykatdanam bir kanun ýöreýän bolsa, kanunyň ýöreýän ýerine ýurdunda hakykatdanam parany berenim jenaýatkär, alanym jenaýatkär. Göni kanun ýöreýän ýerine. Inni haram maşy bilen başlap, haram dag bilen dowam edýän we gellikärdiň aýdyşaly sümükli diýere oň bilenim dowam etjek. Üçüncü diktatorluk. Bular paragorluk bilen dolandyrylýar. Türkmenistanyňky döwletiň dolandyrlyş sistemasy, hökümetiň işleyişi duruşy bilen korrupsiýa esasynda ýola goýulan. Nähilmi? Ýolbaşçylar, döwlet işgärleri ýygyderli ýagdaýda paç tölemeli. Ýagny salgyt diýmeli, ol pul paçda mejburi ýagdaýda pul tölemeli. Bir wezipe gelen bolsaň sen özüňden ýokardaka hökman her ay tölemeli. Planlar bar. Hemme döwlet edaralaryna, ministrliklerde planlar bar. Para almak plany. Şonça parany sen alaýmaly wezipede oturjak bolsaň. Iň soňunda toplap üýşürip ministre berýär. Başla. Ministrem eltip ýokardaklara berýär. Inha Türkmenistanyňky düzgün. Döwletiň işledilşi, hökümet duruşy bilen korrupsiýa esasynda işleýär. Ol guruluşy tenderleridir. Bu zatlar barada aýdyp oturmaga geregem ýok. Hawa inna aýla agşam. Hökümet duruşy bilen döwletiň ýöredilşi, konstitusiýaň, kanunyň sen korrupsiýa. Inni şeýle ýagdaýda sen watandaş, ýöneköý watandaş para bermän, näme edip biler? Berjek gälitde para bermedi. Berere parasy ýokdur. Pulum ýok, ýagdaýym ýok, ol başga gurur.
Ýöne. Ine aýla agsam ikimiz gittik meselem Türkmenistana. Häzir salamlaşak. İkimiz gittik ýöne aýla agsam biz ýalyma başlamankak. Sorag gören soň soragyna jogap bilen girdim. Häzir hemme kişi bilen salamlaşdyk, ýeken tesbirler goýjak. Ine aýla agsam gittik. Bardyk. Howa menziline barıp düşdük. Şo taýda başlaýar hemmeler. Eglediler, sakladylar. Ýok, onuň beýle, munyň beýle. Ya ýarymyň şo taýda geçirmeli, ýa da bir zat töläp irrek gitmeli, geçip gitmeli. Iň bärkisi uçora bilet aljak bolsaň, petek aljak bolsaň ýa da neme otla. Şoňa da para bermeli üstüne. Bermesen yeri ýok diýe. O ýok, bu ýok, bahana tapýar. Iň bärkisi. Şu gün häzir tesbirleri salamlaşak. Şoň üçin şu gün nämeler barady gurrun eder. Korrupsiýa diýilende. Korrupsiýa bilen baglanyşykly, dünýädäki korrupsiýa ýagdaýy bilen baglanyşykly öýdiderli ýagdaýda her ýyl habarnama, raport çap edýän halkara guramalar näme diýe, olarda nähili maglumat bar. Türkmenistan bilen baglanyşykly haram maşy döwri bilen haramdaň döwri deňeşdirilýär. Grafikalar zatlar bar. Olary görkezler. Döwletiň dolanýarşynyňky Türkmenistanyňky diktatorlygyň döwlet dolanýarş sistemasynyň ady korrupsiýa. Başka düzgün ýok. Diňe korrupsiýa. Pul berseň bolmajak zat ýok. Şoň üçin nirde galplyklar edilýär. Galplyklar korrupsiýa bilen deň ýörýär. Yalançykdan buğday plany dolmak, yalançykdan paýta plany dolmak. Wezipede wezipesini ýitirmezlik üçin her ay öýdiderli ýagdaýda özünden ýokardakylara bermeli paralary çoğarady gurrun eder. İşe girmek üçin berilýän para, okuwa girmek üçin berilýän para harby gullukdaky korrupsiýa. Ýurtdan çykmak üçin edilýän korrupsiýa. Biznes etmek üçin Türkmenistanda ýöne biznes etmek üçin, telekeçilik, söwda satyk etmek üçin, bazarda oturmak üçin, ýa hökman bir zat edip gazanç etmek üçin, ýene sen hökman birine bermeseň, ýallap durmasaň, ýalyny ýetirip durmasaň, itler üstüňe çöýýär. Bir iş etdirjek bolsaň, haýsam bolsa bir iş etdirjek bolsaň, ýene para tölemeli. Şular barady gurrun edersin. Şu gün. Koşun. Inni salamlar bilen başlaýan. Ýanarda aýla aşam para alan näçe jenaýatkar bolsa para berenne şonça günäli bolýar. Men dolu goşulanmak, her kimiň öz garaýşy bar elbetde. Eger sen döwletiň dolanýarş sistemasy parahorluk bolsa, korrupsiýa bolsa, sen gitjek geriň ýok. Mecbur ýagdaýda sen şonu edämeli. Daşary ýurtdakylar, daşary ýurda çykyp gaýdan wagtyňyz bermediňizmi pul? Mecbur etmedilermi sizi? Pasport aljak bolsaň, kagaz aljak bolsaň, dokument aljak bolsaň, resmi işin etdirjek bolsaň, hökman para vermäge mecbur edýärler. Şeýle ýagdaýda biz para berenem, para alan ýaly jenaýatkar kabul edip bilmeýäs Türkmenistanyň şertlerini. Sebäbi adamlar mecbur şoň. Näme üçin? Döwletiň işleýiş sistemasy, hökümetiň döwleti işledişi, konstitusiýa bizde korrupsiýa. Nawa? Sen onuň şol korrupsiýa konstitusiýasyna düzgünne
kanunyna garşy gelip bilermi? Ýanarda gowy başlady aslında bugünkü ýaýlym sag bolun, aýla agaşam ýanarda. Beýleki tomaşaçylarymyz. Salamu aleykum millet. Teme Baýhan, haýyrly ýaýnlar diýär hazır. Partizan narkotigi, neşäni düýbünden ýok edişýäli. Neşäni düýbünden ýok etmedi. Neşe biznesini doğruly öz kontroluna aldy, öz eýeçiligine aldy. Öz eline aldy. Şoň üçin neşäni düýbünden ýok edişýäli, para horlugy da düýbünden ýok edip bilýär. Bilmez, mümkin. Sebäbi haramdagy häzirki ýerine getiren haramdagy aýakda tutup duran rejim korrupsiýa paraborluk rejimi. Bilan dini, hudaýy, konstitusiýasy paraborluk korrupsiýa. Şo bolmasa bularam bolanok. Korrupsiýa deňdir diktatorlyk. We diktatorlygyň tarapdarlary, diktatorlygyň sürýän döwrany şoň ady korrupsiýa. Diktatorlygyň barlygynyň sebäbi güýji, finans çeşmesi, korrupsiýa. Onu ýok etmek diýmek, özüňi ýok etmek diýmek. Diktatorlyk üçin. Partizan özüni ýok edermi diktator? Ýöne şu wagtky diktatorlyk rejimi muny ýok etmek amatly däl. Ine munyň bolly. Channel Video diýen bir tomaşaçymyz BBC Türkmenistandaky COVID-19 hakynda maglumat paýlaşypdyr. Bugünkü temamyz biziň paraborluk. Sagja bol, maglumat bereniň üçin. Sonya Polodova para alman işini bitirmese mecbur bermeli bolýarlar. Gaty dogry. Mecbur. Inni Yankı Channel Video edil şonuň ýaly maglumat Türkmet bu adyna da bugün ýazylypdyr. Hökman okan watandaşlar diýär. Türkmet bu adynaky senzurasyz berilip billimkä? Esasy şol. Channel Video. Biziň temamyz o del. Ha bu ýöne habar berdiň sagja bol. Habar bereniň üçin sen tesbirini ekrana çykardym. Ali Tatly, salamu aleykum ýyleşler, giýçäşi döwle daga diýär, sagja bol, giýçäşi. Hemmeňiz hoş geldiňiz. Partizan, para horlugy edil narkotigy ýok edişýäli 10 türme tutulgyna iýerip amnistiýadan mahrum etmeli. Şonda hiç kim para almaz. Men gepleşiň başynda aýtdym. Näme üçin şonu diktatorlygyň ýok edip bilmejegini, sebäbi özüni aýakda tutýan, özüni saklaýan häzirki diktatorlyk rejiminiň hudaýy, dini, finans çeşmesi, konstitusiýasy hemme zady korrupsiýa, paraborluk. Şo bolmasa bolanok. Bir mundam durup bilenok, şo bolmasa. Men Daýhan ýa salam ýurtdaşlar diýipdir, salam. Daýhan. Partizan paraborlugyň üstüni açana ýagny video ýa-da suraty düşürüp suwutnama getirene döwlet tarapyndan bayrak koymaly. Muny haçan etmeli? Diktatorlygy. Häzirki diktatorlygy we mundan soň döräp biläjek. Menem bir diktator bolup görsem diýip höwes edýänler bilen bilelikdi. Şolaň daş dogary bilen bilelikdi. Tozdurup, ýok edip, gitse gelmede uğradyňdan soň ana bu diýen zadyň etmeli.
Che Guevara salam giýçäşi diýe salam. Ali tatly döwlet ağa bizim goşulary. Gönü ýaýlyma goşuljak bolýan. Eger gün ýaýlyma goşuljak bolsaň men sana çakylyk giýbereýin. Ali tatly. Sesiň üýtgetip bilýän ýüzüňiz adyň görkezmäge gerek ýok. Özüň kararyny ber. Ýanarda para bermäne puluň bolmasa bugün gel, ertir gel, bugün gel, erte gel, her gün bir bahana tapýarlar. 2 günde bitýän işi 2 aýa çekýärler. 2 aýda ýene bitse razy bolay. 2 aýam sen gowat berdin. Ali tatly şu tema diýipdir. Aýdyşmaýaly. Men çakylygy goýýan häzir ekrana. Şo taýdan basyp girip gelip bilýän. Ali tatly. Aýla aşam. Deýişe. Döwlet baýganyna papak kolleksiýaňyzda näçe papak bar diýe. Saçyň bolmasa aýla aşam. Saçyň bolmasa kyn. Biz saç bolmansoň onuň her howa şertine görä, her nastreniýa görä, her eňneşige görä papak we kepka we. Şoň üçin sanamok. Ýöne sen üçin sanak görür. Inniki efirimde aýdar. Ýa-birowun isteseňçe ýöreýte öňüme düzük goýup video çekip uradaýyn sana. Aýlaşam. Size para hödürleseler ýa-da para bermeňizi sorasalar, kanun boýunça näme etmeliligini bilýäňizmi? Biziň jenaýat kodeksimizde şu jenaýat hakda nämeler diýilýär? Ýatladyp goýbersiňiz. Türkmenistanyň jenaýat kodeksini gawat gelen zorlady, namusyny basgalady, namusyny depeledi, namusyna degip zorlap öldürdiler Türkmenistanyň jenaýat kodeksini. Bolmaýan zat barada näme üçin gurrun edeli? Ýoga, aýtdym men. Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň kanuny korrupsiýa. Şolaň hudaýy, şolaň dini, imany hemme zady korrupsiýa şolaň. Korrupsiýa bolmasa şolaram bolanok. Ana. Onuň bärde ýatladyňda näme, hatym çykanda näme, konstitusiýany peýdasy ýok. Şoňda bir zady ýadyma düşürdiň. Şoň üçin sagajy ol häzir şonu derro belli edip alaýyn. Sagajy ol. Onu mehriban doganlar tesirler häzir göreýin. Ýanarda adyny baýgan ýok kanun aýda otur. Ol kanuny zorlap öldürdiler, kanuny bir wagt gömdiler. Ýok, ýok zat barada näme üçin gurrun edeli? Peýdasy ýok. Inni häzir mehriban doganlar size bir maglumat berjek. Partiýadan ýene bir tezisini götürýän. Diktator ýok etmek, korrupsiýany ýok etmek barada gurrun manysyz bolsa, onna gelin diktatorlyk rejimini ýok etmek barada gurrun edeli. Gaty gowy. Ýöne partiýadan. Diktator ýok etjek bolsam,
Diktatorluk rejimini ýok etjek bolsaň şo rejimi tanamaly. Edil bir keseli bejermek üçin şonu anyklamaly, diagnostika, analiz etmeli, anyklamaly, dogry dämi? Edil şolary ýaly. Biz bärde nämeň manysy ýok diýär. Konstitusiýany ýatladanyň, Jinayet kodeksini ýatladanyň manysy ýok diýär. Kanuny bilbilýäli saýrap, totaýaly gaýtarlap oturanyň peýdasy ýok. Kagyzyň ýüzündäki hiç wagt iş ýüzüne geçmedik kanuny maddalary, Jinayet kodeksini peýdasy ýok. Ýöne korrupsiýa hükman korrupsiýa barada gurrun edilmeli. İň köpem şu korrupsiýa barada gurrun edilmeli. Näme üçin? Ýok etjek, ýok edilmeli diktatorlygyň dini, imany, Hudaýy, şoň howasy, suwy, imiti barada sen gurrun edýär. Şoň howasyny, suwuny, imitini kesse öli ýaşaly ýok. Şonu seljermek üçin, şonu aýyl-faýl etmek üçin hükman korrupsiýa, paraborluk barada gurrun etmeli. Türkmenistanda döwlet näme bilen dolanyrlýar? Nähili görnüşde dolanyrlýar? Dolanyrlyş, Türkmenistanyň dolanyrlyş istili, görnüşi näme? Paraborluk. Onu mun aýtman biz näme aýdaly? Bir taraplık mı? Bir taraplık diýilen siýasat ýa döwlet dolanryş sistemasy ýok. Bir taraplık aslında bidereklik. Kağıt ýüzündäki ady bir taraplyk, iş ýüzündäki ady bidereklik. Bolup duran atlara seredin, praktika seredin. Teoriýa başga, praktika başga. Gaty köp teorisyen bar aramyzda. Teoriýany ýaman oňy bilýärler. Suw çenýärler, teoriýany bilen peýdasy ýok. Bilim uşap meýdana çyk. Gör halkyň içine gir. Hakikat nirde, hakikat näme? Kağıdyň ýüzünde ýazylan bilen, kompýuterdaky oýunlar bilen, ýa bu TikTok'da eýlede beýlede reyting edýänler bilen, o taýdaky sanlar bilen, görkezjiler bilen hakyky durmuş bir däl. Gurban geldi, haram diktatora döwleti dolanyrýan tejribeli adam gerek däl, gaty dogry. Oňa tüý kesme ogry bolmaly. Para alyp berip bilýän kezzap bolmaly. Soňundan öňünde durup gözenege gitmeli. Ýoklaý o gözenek nemeleri teatrla ýalan ýalatlar. Ýalançykda. Güýşeni gurasalar, baýa gurasalar, ondan olaram häkimeti göz gözleri goýýardy. Pul köpeli berse adam. Şondan aýla akşam menem şonu etjek bollum, kanun bolman soň şol kanuny bilýänem ýok aramyzda. Gerek ýok. Yunus Saparov korrupsiýany nädip ýok etmeli. Yunus Saparov tema iň soňundan başlaly. Öňürtur nähili dünýä bizdäki korrupsiýany nähili görýär. Başga halklar, halkara guramalar korrupsiýa bilen iş salşýanlar ýyllyk hasabatlarda Türkmenistandaky korrupsiýa bilen baglanyşykly näme maglumatlar bar. Şolara göz atalyň, soň Türkmenistanda göz aýlaly. Soň Türkmenistanda nähili korrupsiýanyň görnüşleri bar, nähili ornuşan. Nädip şu diktatorlyk rejimini korrupsiýa aýakda tutýar. Diktatorlyk rejimi özüni ýaşatmak üçin şu korrupsiýadan nähili tiltimler bilen ulanýar. Şu zatlary özleşdirilýär. Ondan soň iň soňunda korrupsiýa nädip ýok etmele, ondan şondan geleli.
biz hemme zadyny aýylsa etsek, jogabyň özü özünden döreýär. Yunus Saparow. Partizan täsin bir zat aýtdyň aslynda sen. Korrupsiýany diktatoryň özüne garşy ulanyp bolmalymy? Bolar. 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 Aýtdyma bulan dini, imany, Hudaý hemme zady pul. Gaty ummasyz pul hödürlemeli bolýar. Onuň onça puly hödürläp, onça çykdaýjy edenden soň oň öwezinde bolmaly, zat etmeli. Özüň bilýän. Bolar aslında, olam bir tilsim aýdýanyň. Ýöne gaty aýryňyş çykdaýjylyk bolar. Beg Togrul Türkmen, är Togrul wady, inni Beg Togrul Türkmen diýip bir tomoşaçymyz goşuldy. Salamu aleykum vatandaşlar, haýyrly ýaýlymlar diýe saja bol. Yunus Saparow, Putiniň komandasam korrupsioner da bary. Görürüňsiz olan ganyna bar. Yunusça. Ol 3 pelwan orsoňur multfilmi bar, gorjak oýny bar, 3 pelwan barada. Şol haýsy nemede şol. Tri bogатыря и дальних берегах şo uzak nemelerde deňiz ýakalarda diýämi, näme terjimesi şol bölümde bolmaly, ýalňyşmaýan bolsam. Şol bölümde bolmaly, şol bir korrupsioner özüni nemis, germaniýaly baron zat diýen ol tanadýa zat diýe köşke barýa, o atalyp gitdi aslında ony. Ondan şo köşkdäki kinýadyň töweregindäki Moskwany ýurdy dolandyryp oturan kazy kelanlar, şo taýdaky baýlar, zatlar şol kinýady öz ýerine wagtlança şonu wekil etip goýýar, ýa öz ornmasary ýaly diýä bolan. Derrew oňa neme para ödürläp başlaýarlar. Şeýdip häkimeti ele geçirýär. O ba neme süwsede uçýan daýda bilen bile häkimeti ele geçirýärler. Eger şo multy gören bolsaňyz, görmedik bolsaňyz ferediň, şo taýda gaty täze numar bar. Ondan ýagny partizanyň aýdyşy ýaly diktatoryň özüne garşy ulanyp bolmaly bolar. Ýöne ol uzun we kıyın hem çykdaýjylygy ýok. Inni partizan paraýdaly häzir $1 trillion diýdi. Mysal üçin aýdýanda $1 trillion bolsa häzirki diktatordan peýdalanyp edilýän kazanylýan girdiği $1 trillion näli. Mysal Aziýada köp biljekler. Şonu diktatoryň özüne garşy ulanjak bolsaň, iň azyndan 3 trillion etmeli. Inni sen pikir edip gör. 3 trillion dollar berip diktatoryň garşysyna ulu onça çykdaýjy etmäge degen ok. Şo diktator aslında on wakaty oňa degen ok. Onça çykdaýjy etmänem şo başga ýollar bilen şonu aýyrsa bolýar. Şonu nijek bolýar. Gurban geldi.
Howuzyň sakadan suwuny kesseň balyk öljegini ikiň birem bilýär. Ýöne howuzyň sakasy köp güýç talap edýär. Gaty dogry ömrüňiz okmanys. Zor ýazdyň, zor. Arslan Muradow salam. Arslan men nämäni goýýan häzir? Çakalagy. Günü ýaýlama Günü ýaýlama gatnaşmak üçin çakalyk giýdim. Tüýün men taýýarlaýyn diýdiň-de, şoň üçin diýen. Eger gatnaşak diýseň men çakalygy goýdum. Ýaňy Ali alam gatnaşak diýen ýaly etdi. Şoň üçin diňe öňe giýçäşdi öle daga diýe giýçäşi hoş geldiň. Ömrüňiz ok bolsun, sağça bol. Arslan Muradow häzirdir. Arslan Muradow bugün efire goşulyp bilmeýän ötünç soraýan watandaşlar işde galmaly boldum diýe. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, işiň uğruna bolsun Arslanjan. Galan zadyň gurrungy ýok. Esasy şu temanyň awtory Karol Leo gelsin. Şondan adam sorady. Yarım saat geçti, özü ýok. Özüm saat 10'nu diýip 10'nu ettirenem özü. Bizem zor bilen çagalary ýalbaryp bekaryp diýen ýaly ýatyrdyk bugün ýerden ýyllap günnäp sözümizde durjak bolup. Yunus Saparow mysal üçin Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň bar tokumy ogry baý-bary. Üzüme seretip garalýa diýär. Gurban geldi. Gizli kameralar bilen ýazgy bilen paýlaşyp, maskara edip gorkutsoň ýok bolmagyny ilkinji aýgytly ädimleriň biri bolmaly. Bolmaz. Mentaliteti ütkötmeseň, aň düşünjäni ütkötmeseň, şu zadyň paraforluň, korrupsiýaň aslynda öz ýurduňy, hökümetiňi, watanyňy, geljegiňi, aryňy, namysyňy satmak diýen manyny aňladýanyny, şu edýän hereketiň şoňa desseňdigini, şoň kelletine goýmasaň, aňyna goýup düşündirmeseň, peýdasy ýok. Kameraň ýok ýerine berer. Tuvalede de kamera goýjakmy? Ýeri gazyp, ýeriň aşagyna girip şo taýdan emenlerler. Haýsy bir ýerden kamera goýup çykjak? Kamera bilen çözüp bilmeýän. Arslan Muradow indiki efirde azajyk menem öz pikirimi aýdaryn korrupsiýa barada diýe. Netip bolsa, häzir doly bilenmok, ýöne bir iş saparyna gitmeli. Indiki 6-njy güni agşama ýetişip bolýan. Haýyş etdim. Şo agşama bir men öýde bolar ýaly etip bolmamka zat diýip. Şoň üçin işleri 5-nji gün bitiribilsek gowy tip, şoň üçin taýýarlyk görýän. Dogry bir zat aýdy biljekkä, eger 6-njy gün efir edibilmesek, bazar gün, indiki bazar gün hökmen efir eder. Bu hepde gaty iş alyda köp boljak. Başga yerlere gitmeli, iş saparlaryna gitmeli. Şoň üçin öňünden aýdaýyn menem, Arslanam öňünden aýtdy, taza bol. Ýatlatdy aslynda Arslan, men ýadymdan çykyp bilýär. Men daýhan häzirki edilip duran korrupsiýa her biriniň jogaby näme? Jogaby
haramla peýdalý. Liverpool ýaşul salam aleykum iýleşler halkyna sazy bol. Wa aleykumesselam. Ömrüňiz ok bolsun. Partizan taşerutlordaky berilýän çaý puly ýa-da haýır-sahawat üçin berilýän pullar bilen paranyň arasynda näme tapawudy bar? Häzir taşerutlordaky berilýän çaý puly. Restorana da otursaň ýa meselen bir fabrikdan bir harydy aljak bolsaň, men başgasyndan näle senden aljak diýseň, olar belli bir näme komissiýa berýär saňa. Şonu niýjek bolýan? Haýır-sahawat üçin berilýän pullar bilen paranyň arasynda näme tapawudy bar? Inni haýır-sahawat men soraňy düşünmedim. Partizan. Täzeden bir näme çaý pulu diýäniň şol näme restoranlarda hatda bagşyş diýilýär, türkler bagşyş diýerler ýa-da orslar çaý goý diýär. Çaý pulu şo türkmençede dogry ýazdyň sen. Şol ýa-da haýır-sahawat üçin berilýän pullar. Haýır-sahawat üçin berilýän pul ýeňde hüşürdek gat ýaly bolýar ýa-da bir adam göňünden çykaryp berýär. On näme bilen para bilen hiç ýeri nemesi ýok. Hemme zatdan ol niyet taýdan tapawut we arasynda. Niyet taýdan. Bizdäki Türkmenistandaky korrupsiýa, diktatorlyk rejimini ýaşatmak, şoň keypini döwran sürmegini üpçün etmek üçin hukmany suratda edilmeli düzgün kanun. Bizdäki düýbünni aňyrsynda bärsinde hemme tarapynda haram niyet betpäl ýatýar. Şoň üçin haýır-sahawat bilen çaý puly bilen arasynda ýer bilen göwüň arasyndaky tapawut bar. Bek togru türkmen agam ýurtda korrupsiýa bijaý uly derejede, şoň üçin milletparazlyk, gedemlik, syýlamazlyk, adamlar gymmatlygy, kördekinlik uly derejede bolmasam şo. Bu inni beýnimizi nädip ýugmaly, şu arada aýtsaň agam diýär. Nädir? Bellige de balaýyn. Taza bol bek togru. Mentaliteti näde ütkötmeli? Allym belli edip iň soňuna soňrak aýdar, iň soňuna däl, soňrak. Ni birden köpelip gidýär. Tesbirler, şoň üçin tesbirleri bir salam berýänler, zat edýänler we gowy urudy şu wagt. Tesbirler, şoň üçin bölesim gelenok. Sebäbi watandaşlaryň siziň garaýşyňyz has ähmiýetli we täsirli. Transparency International Corruption Receptions Index 2020-nji ýyllaky diýe. Yunus Saparov. 165-nji ýerde How Türkmenistan'dyň 5 döwlet ýokarda diýe. Häzirni Yunus sen ýyladyň goýrugundan bassyň. Häzir garaş. Ine şu
Ina şutajda görseňiz mehribanda bollar. Türkmenistandan soň şu 2020-nji ýyl inha Yunus Saparowyň aýdýany şu dünýädäki korrupsiýaň, paraxorlugyň ýagdaýy bilen baglanyşykly 2020-nji ýylyň hasabaty şu. Şo hasabatda da inha görkezilýär derejeleri Türkmenistan iň soňky 5 ýurtdan biri. Ondan öňüm Türkmenistan ondan öňkü ýyl Türkmenistan Demokratik Koreýanyň edilýän ýanyndady. Gaty temany sen nemetdiň, gozgudyň. Resmi hasabada mysal getirdiň, sagajy bol. Inni häzir bilegelli onda şey deliň häzir mehribanda bollar, Gormut. Bolandan görä şol nemeni şol ýanky resmi maglumatlara dowam edeli. Inha terediň şutajda men Saparowyň kommentariýasyny aýyrmasam şu nemeni ýapýa. Inha Türkmenistandaky korrupsiýaň görkezjüsi şu. Türkmenistandaky ýagdaýy görkezýär. Ine iň başda görýän bolsaňyz çep tarapda hasabatyň senesi ýazýar. 31-12-04. 2004-nji ýylyň 31-nji dekabryna çap edilen hasabatdaky görkezji 20. Soň 2005-nji ýylda 18, 2006-njy ýylda 22 korrupsiýaň derejesi goý. 2007-nji ýylda 20, 2010-njy ýyl bilen 2011-nji ýylda 16 aşak düşüpdir. Soň ýene ýokary gidýär. 2017-de ýene 20 gelýär. Soň häzir 19 derejesi görkezjüsi neme? Korrupsiýaň Türkmenistandaky korrupsiýaň görkezjüsi. Ýa-da türkmençe ady bilen aýdanda korrupsiýaň bady diýeli şoňa. Inni korrupsiýaň Türkmenistandaky harammaşy Sapar Tilki, Sapar Murat Niýazow wagtyndaky ýagdaýyny görkezýän grafika inha şu. Inha 2004-nji ýylda 20 ballaka korrupsiýa birden 18 balla düşýär. Niýazow döwründe. Korrupsiýaň bady. Soň haramdag döwründäki grafika geçýär. Ne bilen haramdag döwründäki grafik ina haramdag döwründäki terediň. 2006-njy ýylda 22'ka 2008-nji ýylda 18'e düşýär korrupsiýaň bady. Soň 2010-njy we 11-nji ýyllarda 16'a düşýär korrupsiýaň bady. Soň 2011-nji ýyldan soň korrupsiýaň bady hasam güýçlenip ýokarlanýar. Korrupsiýaň iň ýokary ýeten derejesi 2017-nji ýyl. 2015 bilen 2018-nji ýylyň arasy gaty ilginç ýagdaý. Korrupsiýada Türkmenistandaky ýagdaý. Ina men şu size görkezjek bolan grafiğim şu.
Inha kaptalla ekrana duran grafigim yankı görkeden grafigim şol halkara guraman çap eden grafigi ansatlyk bilen Google'dan tap bilersiňiz. Inni tesirlere dowam edýäs. Mehriban doganlar. Häzir. Aýla agşam korrupsiýa ýok edip bolmaz. Iň ösen döwletlerde de korrupsiýa bar. Nähil görnüşde bar? Bizdäki ýalymy? Ya dälmi? Olardaky görnüşine korrupsiýa diýilýärmi? Ya diýilenokmy? Bizdäki urduýsaň öldüre. Türkmenistan bilen tapawutly ýeri ösen ýurtlarda korrupsiýa ýokary gatlakda bar. Ýokary gatlakda bar. Ýokary gatlakdamy? Ya has uly oýunlarda bar diýsek dogrumy? Emma Türkmenistanda birinden ýol salgy soran soňda pulo hantama. Allah ýarkasyna hiç zat ýok. Ýaman gowy gaýazyň dogrusu. Näme ekseň şonu orýan. Inni Karoleo geldi. Karoleo. Salamu aleykum döwleta, salam vatandaşlar. Sen temaň boýunça başladyk. Yarım saatdan köp wagt boldy. Sen giýjagalyň, janyň sag bolsa, başyň dik bolsa, galanlaryň gürrüňi ýok. Efe geldi. Salamu aleykum döwlet baýhan illeşdirdi. Salam hemmäňize sağça bolun, ömrüňiz uzak bolsun, hoş geldiňiz. Gelin döwlet diýipdir türkmenler. Sağça bol. Ýanarda çay puly parhorluk däl. İsteseň ber, istemeseň berme. Gaty dogry. Mejburiýet ýok. Çay puly gildinlikde, asranlykda berilen ok diýer. Gowy häsiýetlendirme ýazýan ýanarda sağça bol, ömrüňiz uzak bolsun. Partisan tips, donation, corruption näme tapawudy bar? Tips para bolup bilermi? Inni teoriýa barada gurrun edilmi ýa-da praktika barada gurrun edilmi? Partizan. Peýdaly iş edilmi ýa-da höne gurrun edilmi? Şoňa karar bereli, onuň şoňa görä hereket edeli. Bärde terminden üstünde gurrun edeniň bilen hiçili neme netije baryp bolanok, hiçili netije alyp bolanok, oňoýly netije alyp bolanok. İş ýerinde näme bolupdyr? Türkmenistanda näme bolupdyr? Galan ýurtlardaky ýagdaý elbetde bizi gyzyklandyrýar, ýöne mysal höküminde gyzyklandyrýar. Birinji derejede däl. Birinji derejede bizi gyzyklandyrýan ýagdaý häzir Türkmenistanyň içindäki elgençlik, jenaýatlar. Karoleo, tema boýunça soraw jogap alşaly dostlar, doganlar, sorawlar bolsa men hem öz pikirimi aýtmaga taýýar. Ýaýylma geljekmi ýa tesir görnüşinde ýazjakmy Karoleo? Barbar adyň çykdy. Özüň karar ber. Pikir alşy otyrys. Aslında men gowy taýýarlandym. Inha söz başylar görnüşinde haýsy temalardan aýtjagymyň nemelerini özüme urukturar ýaly bellikler edip aldym. Aslında gowy taýýarlyk görüp aýtjakdym käwirdatlary ýöne. Aýla agşam intak ýaýlyma başlamanka gowy soraw berdi. Şo sorawa jogap berip başladyk. Şeýdibem, diňe häzir
watandaşlaryň öz arasyndaky pikir alşyk bolup gidip otýar. Häzir hiç kim çykyş edenok. Watandaşlar öz aralarynda pikir alşýarlar we öz garaýşlaryny öňe sürýärler. Karelo, Leo. Edil hemme kişiň arzu edişýäli şu wagt öz-özünden urup gidip dur. Gönýälim. Korrupsiýa barada. Joşkun biri bir zat goýupdyr, düşünüp gülläl, şoň üçin ekrana getiremok. Ýanarda haýır sagabat diýen, haýır sagabat etseň sagelyň. Eden işiňi sol eliň, habar bolmaly diýerler. Gaty dogran aşam. Ýaman gowy düşündir. Sagelyň edenden çepeliň habar bolmaly diýerler. Ýaman gowy aşam. Gaty gowy pelsepe. Gaty gowy. Ömrüň uzak bolsun. Joşkun döwlete Türkmeniň taryhy barada Eýranyň ortagonymyz bilen gepleşip geçjek diýdiňiz. Şona meýatdan çykarmarsyňyz da. Yusuf Gor agamyz bilen şolary biz etmekçi netip bolsa. Häzir şu taýda kameraň nemesinde bir ýagtylykda bir hili nemeler bozulýar diýip habar geldi. Onu azaltmaly bolýan häzir. Şeýdip göreli. Indi boldy. Eýranyň Yusuf Gor medeni, syýasy hem adam hukuklary boýunça Berlinne aktivistlik işlerini ýörenýän Türkmen sehradaky türkmeniň azatlyk görüşi üçin, medeni jemgyýetçilik, syýasy görüşi üçin gaty köp ýyldan bäri gaýgyrman zähmet çekýän ýaşulymyz ömrü uzak bolsun, eli ýüzi, ömrü, ruhy dert görmesin. Ana hakyky türkmene şolary ýaly hyzmat edilýär. O warlyk watryaly owurlyk edende däwir diýär, şoňur nemesi bara diýär. Metody bara diýär, şonum diýär, normal etip bolýar diýär. Ýurdu talaňda da jenaýat edende de bir normal görnüşde bolýar diýip gürläp otýar. O nähili düşüner ýalylar bar. Çöp çalama urdular. Yunus Saparov ay 33'üm bamka diýen mene diýe. Şol korrupsiýaň depginini diýende. Ötüşini, güýjüni. Bardyr ýöne halkara gurumlaryň işgärleri şol näme diýilýär? Человеческий фактор diýär oruslar. Şolary ýaly adamyň bir insan zafy diýär türklerim. Bir adamyň kemçiligi ýa bir adamyň gowşoklugy sebäp bolup bilýär. Şol Türkmenistana bütün dünýä saglyk guramadynyň komissarlarynyň, işgärleriniň baryp maskara bolup gaýdyşýar. Nüştada tesirleri dowam edýär mikrofon dowunlar. Bugün soraw jogap görünüşinde watandaşlar öz arasynda tema bilen baglanşykly garaýşlaryny beýan edýärler. Gurban gelli korrupsiýa gizlin bolsa da kezzaplan aklyna rahat hereket edip güýçli akym çeşme bolup bu çeşmenin akym proýekti diktatura tarap gönüktürlen akım boldy diýär. Gaty dogry Lukman Hekimow geldi. Türkmenistanda korrupsiýa edil kanun bilen berkidilen ýaly
Yok. Kanunun yerine geçýär. Kanunun yerine alan korrupsiýa. Kanun yok. Korrupsiýa bar. Düzgün esasy kanun, konstitusiýa, düzgün din, iman, Hudaý hemmeti korrupsiýa. Pulu hemme zat edýär şol adamlar. Taliban bilen ýorgunyň aşagynda näme edip ýörler? Gurban geldik. Korrupsiýa her döwletde bar, az köp derejede bolup hereket edýär. Aýtdyma, çylaweçki faktor diýilýär. İnsan zafy türkçesi. Ýa-da setanla seyranla käbir adamlaň öz harsy dünýäligine, haram nefsine yeňilip öz eýeleýän wezipesinden ähtiýarlanlyk bilen peýdalanmagy, synaşmagy ýaly bir ýagdaý bolup bilýär. Ol garaşylmadyk ýagdaý bolup bilýär. Ösen ýurtlardaky görnüşi korrupsiýa. Ol setanla seýranda bolýanlar bizde olar ýaly. Bizde diňe şo düzgün ýörýär. Esasy düzgün şo. Ýöne biziňkiler çygyrlyk wazy edip goýdular diýär. Gurban geldi. Oňar ýa-da edem daş edýär. Gaty dogran şo. Çygyrlyk wazyr şo. Gaty dogran. Şoň üçin absurd. Edýän hemme zatlar absurd. Bolusuz. Ýaýlyma goşulyp bolýar. Men aýtdyma, çakylyk inha çakylyk. Öňem goýdum, ine ýene bir gerek goýan. Gurban geldi. Gel. İstese Karolyo da gelsin. Karolyo Türkmenistanda korrupsiýanyň ýok ýeri, pudogy ýok. Iň märkisi köçe süpürýänçi bolup işe girmek üçin para bermeli. Gaty dogry. Pikir o berjek paraňam Hudaý saklasyn. Pikirlenip göräňim. Aklyňa geljek zatmyşy. Biz Azatlyk radiosyna daşardan işlen döwrümizde gaty köp adam okwallaryny, gaty köp wakalary masal hökümini aýdyp berdik. Şoň köpüsini efirde berdiler, ýumşadyp, timarlap özleriçe aňardaky we öz aralarynaky rejimiň adamlarynyň göňüne degmedi ýaly. Şolary işinden kogdurmady ýaly. Wezipesinden aýyrmady ýaly berdiler şo formatda ýeňilleşdirip. Ýöne şo taýda köp adam okwalyna şaýat bolduk. Şoň üçin şu gün şol öz arhivimdäki materiallary da seredip şoňa görä şu gün men taýinlandym. Ýöne tügelime watandaşlarymyz gowy alyp barýarlar özleri. Men äti ýaşdan eger bular ýaly aktiv bolmasalar men özüme rahat gollaw beren käbir maglumatlar bilen görenestenden bilen arhivden diýip şeýitdim ýöne tügelime. Gerek kalmady. Gurban geldi döwlet ýaýlymy goşulyp bolanok goýdum men. İkinci gerek koydum. Çakılalı. Şol link ya da orsçası ссылка ya da türkmençesi sep. Şol sepe basıp göňe gelip bilýän hiç ýeli araçy programmada da gerek yok. Google hataň wagtynda göňe girýän. Yzyňam belli däl, hiç tadyňam belli däl. Arkaýynmal bilibem bilmeýärler. Partizan gadyrdan paraxorlugy diktatura garşy oňa ýakyn aşagdaky adamlar satyn alyp ulanyp bolar. Ýa-da diktatoryň kellesi üçin ummasyz pul goýmaly. Men düşündirip bilemok. Diktator mesele däl. Diktator aýyrmak,
oň tohumyny aýyrmak, oň ýallaklaryny, ýalýaglaryny, tarapdarlaryny, edatlaryny aýyrmak problemede. Hiç il problemeden, hiç il kynçylygy ýok. Ýöne halkyň aňyny arassalamasaň, halky taýýarlamasaň, aň düşünjäni arassalap ösdürmeseň, zaýalanan, zäherlenen kelleleri arassalamasaň, has beter bolýar. Bir gowy işe denýän öýdi katastrofa bolýar, betbaçylyk bolýar. Iňňe köýje mysal partizan. Soňky 2 ýyldan bäri Daşarurtardaky Türkmenistanyň watandaşlary erkinlik görüşini, hak hukuk görüşine ymtylly boly. Mutgorlar, kezzaplar, paraborlar, haramladalar, satançylar diýemizde hem adam satýanlar, hem satanyň arasyndan dünýä seredýänler, satanyň arasyndan dolanýarlar, satanyň arasyndan başga hiç zady gaýgy etmeýänler. Yeňileklenç halkyň halal dawan adamyndan peýdalanyp aktivist, oppozisiýa roluny oýnajak bolýan kezzaplar, samsyklar, tentekler 2 ýyldan bäri ünsüz olup berler, watandaşlaryň ünsüni soňýarlar. Watandaşlarym soňky 2 diktatorlyk döwrüne bilimsiz, syýasy we jemgyýetçilik taýdan şo temalardan uzak galan soň, başga temalara garyn, güzoran, bokurdok we şoňa meňdeş zatlara köpürek üns beren soň, esasy aktual temalardan ünsüz olup, birazajyk şoloň gep gürrüňine, gıýbatyna, gipnozyna, dadyna birazajyk ünsüni soňýar. Indi şolara ýaly zatlar bolup durka, sen diktatoryň kellesini alanyň bilen, diktator ýok edeniň bilen, tohum tiýjen ýok edeniň bilen Türkmenistanda hiç zat düzelmeýär. Şoň üçin bir iş etjek wagtyň logika sygmaly. 7 ölçäpden, 70 ölçäpden, 7000 ölçäp bir gezek kesmeli. Biziň öňümizde dünýä döwletleriniň, dünýäň türlü halklarynyň garanan her ýyly tejribeleri bar. Şo tejribelerden mysal almaly. Hakykatdan ham aňly, düşünjeli, kellesi işleýän, dünýädäki bolup geçip duran ýagdaýlara almy taýdan dogry baha berebilýän we şoňa dogry çözgü tapabilýän daşary urtlarda okap beren, okuwyny gutaran ýa almy derejeleri kazanyp beren öz Türkmenistanyny ýaşlamyz, illeşlemiz her uğurdan gereginden artykmaş diýende aňyrýany bilen ýeterli kadrlarymyz bar. Ýöne ana Azat Türkmen Russiýa Federasiýasynaky aýdýa men söwünme diýeniň oňuly. Men niýe söwünmesem köşeşi bilenmek. Men stilim şu, ondan olar ýalyýa başga hili gürläp bilenmek. Men bolup bilşim şu diýe, go gürleýänler bar bolsa diýe näme üçin otyrlar diýe, çykdynlar gürlesinler diýe. Menem şoňa we Azat ýaly şu temada sora berýänlere şeýle düşündürüş berýän her zadyň wagty bar. Ol adamlar hakykatdan hem durmuşdan hem öz uğrundan amykly ýeterlik tejribäni galanan adamlar. Şoň üçin olar tebigatyň kanunyna görä, Allah Taala kada kanunyna görä hereket edýän adamlar. Şoň üçin bu samsajaklar ýaly, bu şerraýlar ýaly, mutorlar, absurdçylar ýaly, hapazisiýa ýaly bilip bilmän meýdana algap çykan oklar.
Olan päli düzüň niýeti, düzüň plany, programmaty hemme zady yerli ýerine. Absurd däl tebigatyň kanunyna dogry gawat gelýär. Şoň üçin wagty gelende hemmeni görersiňiz. Diktatoryň kellesi üçin pul goýup diktatory, ola diktator däl, diktatoryň tohum tiýji bilen ýok edende de ýagdaý düzelmeýär. Bir keseli bejermek niýetiň bar bolsa, umutly bejermeli. Asma kol edip goýbermeliler. Ol keseli. Hani sen gipmekrat kasamyň partizan. Yine köpelik gitti. Karolio temadan çykmalyjak boldum agam diye bolýa tesbirde jogap beraýer agam ýanymda 4-5 tane adam bada şondan gaty görme agam hiç ýeli görüň ýok. Her hili ýagdaýy bilýär, her hili ýagdaýa düşünýär. Karolio biz 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri bysymylla diýip görüşe başlamazdan bäri halkyň arasynda her hili ýagdaýdaky, her hili düşünjedäki, her hili ruhy ýagdaýdaky adamlar bilen, her zatlar bilen ýüze-ýüz bolup gördük. Ýüze-ýüz bolmak däl, şolaň dünýäsine girdik. Şolaň penjeresinden dünýä seretdik. Şolaň gözü bilen, şolaň aň düşünjesi bilen dünýä seretdik. Şeýdip işledik, şeýdip tejribe gazandyk. Şoň üçin her hili ýagdaýa biz düşünýär, hiç ýeli görüň ýok. Esas zat janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, galan zatlary alyp çykar. Tesbirlere doňam. Karolio ýürüýtüşi korrupsiýany aýyrmak üçin ýurtda täze gulluk açdylar. Şu ayal aýtdym, şol neme korrupsiýadan gelýän girdiği adalan soň täze fantaziyalar, täze temalar oýlap tapmak üçin şonu resmileşdirdiler. Resmi gurum etdiler. Aksady jenaýatlary we korrupsiýaga garşy görüşmek gullugy. Bu gulluk işlediýäne näme iş etdi? Ýa gaýdyşmaýaly. Öňkü alynýan şol paç, wznoslary, para peşkeşleri hasam köpeltmek üçin, ummaty ýagdaýa getirmek üçin. Resmileşdirmek üçin korrupsiýany. Şoň üçin hiç adam edip bilmediler, gaýtan bulaşdyrdylar. Öňüme bulaşyp ondan adam beter bol. Absurdistlerden, absurdlardan iwalda da garaşmalar. Karalýar täze gulluk gönümel keze işi bilen meşgullanman, başga işler edip men liçne özüm bilýän şu gullugyň öz işgäri para almakda tutulýar. Şoň üçin ýapylýar şu gulluk. Başarylmady, planyny dolu bilmedi. Planyny dolu bilmän soňam ýapyldy. Karolýa sebäbi bu gulluk köp adamyň işlemegine päsgel berdi. Ana aýdyşmaýaly. Ali tatly geljek diýdin, gelmediň ha. Korrupsiýa diýen ne? Men saňa diýip soranoklar özüň bererýäli diýerler. Özüň gözleýän. Bu da biziň ulu aýbymyz. Ýugurmejek bolup aňsat ýoluny gözleýärse, adamyny tapaly da bereli ýugurup görmäli diýär. Näme suda? O güne bizi diýjek bolýar. Şirin Türkmen. Assalamu alaykum ýylyşlar. Haýyrly agşam bolsun. Taza bol, agşam haýyrly bolsun. Şir Türkmen, Şirin Türkmen ýalňyşdym, bagyşla. Ali tatly.
Şu da bizim ýalňyşlamamyzdan biri diye. Dogry. Ýanarda Türkmenistanda diňe türkmenler däl goşulýan Markus Aurelius. Salam aleykum vatandaşlar. Salam. Markus, dünkü jogap seni kanaatlandyrdymy? Girde çeşmeňe aýtdydyň bolan. Ýadymdan çykypdyr. Men şol urwatyň özünde jurnalistika bilen meşgullanýan. Aktiv meşgullanýan men jurnalistika bilen. Şoň üçin netip bolsa öz kanalymyzy doly hyzmata girdimizden soň men hemme işleri taşlap öz türkmeniň, dünýä türkmenleriniň lobby telekanaly bilen meşgullanjak. Şoň üçin häzir şoň ugruna işleýän. Onuň men däl şu taýda görýän köp tesbirçileň, aktivistleň köpsüniň güzeran çeşmesi türkmenim telekanaly bolýar. Netip bolsa. Ýanarda Türkmenistanda diňe türkmenler däl, Türkmenistana gelen daşary ýurtly firmalar da paragorluk bizden öwrenip gidýärler. Bizden öwrenip gidýän emma aslında bize has täsin tilsimlerini öwredýänler emma. Men özüm Türkmenistanda işläp ýören ýa bir wagt işläp gaýdan dürli ýurtlaň firmalarynyň işgärleri bilen dürli hünerdäki daşary ýurtly watandaşlar bilen gurrundaşyklarym boldy. Kamerany, mikrofon ýapyp eden gurrunlarymyz boldy. Şonda şolaň aýdýan zadyň gaty täsin. Näme diýe? Bir ýurtda diýe diktatorlyk bolsa, bir adam tarapyndan ýöredilýän bolsa, şo taýda aňsady iş etip bolýar diýe. Bir adama berýän bermelisini iş çözülýär diýe. Onuň sen daşary bolan soň diýe kiçi dillen bärde edýän işleňi menden taňa çen edip etip gaýdýan, aljak puluňam alýan, gowudigim lomoýlap urýan. Ondan soň diýe sen diýe şo ýurda tarap teredip buşuňa men berkis diýe. Ondan diýe hezirlik diýe pul gazanmak aňsat para berip zat edip has gowy neme talap bolýar, talançylyk edip bolýar diýär. Onuň şey dip aýdanlaryndan soň men olara aýdýanla oradan soraýan. Ne wajdanyňyz rahat markaýyn ýatyp durup bilýäňizmi? Göwnleri orýaly. Ay şeýle ýa iş diýär. Näme diýär? Biz etmesek olar edibilen ok bu işleri olar zakat berýär bizim şo taýynyň düzgünligine görä ýerine ýetirýär, gaýdýar. Men almasam beýleki gidip aljak diýär. Ahmet almasa Mehmet gidip alýar, Mustafa gidip alýar. Ya George gidýär, ya Boris gidýär, ya plany gidýär, zat diýip şey mysal getirýär. Onuň öz noktaýnalary bar. Karolio. Aslında bu alınan paraların sağ bolsunlaryň iň soňuna barýan ýeri belli bir ýer. Anyk aýdaňda belli bir tohum. Gurrunsyz. Gaty dogry. Ramazan juma Türkmenistanda paraxorlukly jenaýaty ýok etmek üçin ozaly bilen her bir raýat özleriniň paraxorlukly teklip edýän düşünjelerinden arassalanmaly. Lokman Hekim berýän paraňa da garantiýa ýok. Başlyk çalışan güni sen işden boş ýa-da täzeden para bermeli. Ine talançylyk. Ýanarda biz türkmenler ýurt taşyna işlemäge gelip
parakorlugy bulara döwretdik diýe. Bä? İstanbul'daki sokuşluklar bar. Şol dokumenty oňaryp bereýin, ýok, sana iştap bereýin, eýdeýin, beýdeýin. Öz watandaşlaryny satyp, gulýaly, çürkäp, pasportdan alyp, dokumentini bermän, zat etmän, şey diýip berýär. Watandaşlaryň arasyndaky gatnaşyk şu derejede weýran bolan, zaya bolan. Ondan hem siz şulara ýalyky ýagdaýda watandaşlaryň hemme tarapy, ýöneköý watandaşlaryň hemme tarapy gemirji, vampir, kezzap, ağlawçy, ýalançy bolup, daşy, ot bolup, halka bolup, gawalyp durka. Bu adamlar näme? Birazajyk durmuşa hakykatyň penjeresinden seretmeli, realny garamaly. Kararlıyor. Indi şunu aýyrmak üçin näme etmeli? Bu iň soňky soraw. Men öz pikirimi aýdaýyn. Onda sen jemleýän, şeýlemi? Gepleşigi. Aýt. Şunu ähli ýerde telewidenýa, gaziet ähli ýerde halka ýaýratmaly. Edilýär. Halkara guramalar many raport edip hasabatlaryna çap edip durulur. Iň bir utanç agyr jaza ýaletmeli. Mentaliteti ütkötmeseň peýdasy ýok. Marcus Aurelius ay häzirki okap beren talip bilen 90-95 göteriminden peýda ýok. Kowtanaýan şolaryň hemmesini. %100 hemmesini tanap, şu nemetdiňmi, netije geldiňmi Marcus Aurelius ýa-da sen tanaýandan, sen bilýänden arasyndan %90-95 göteriminden peýda ýok diýen. Şonu aýsaýlyp ber. Bilimem ýok, okuwam daşary ýurtda okap berenden köpsünde. Olar okusanmy, iýjek çöregini tapsanmy? Şoň üçin häzirki gutarjak nesilden peýda ýok. Täsin pikir. Halkyň arasynda näme derejede aktiv ýagdaýda şolar bilen ikiçe ýa köpçülikliň näme bolýar, gatnaşyň, gurrundaşlygyň bilenmek. Kararlıyor. Şu parakorluğa o derece agyr jaza bermeli. Ramazan Juma. Eger her kim öz durmuşynda parakorlukly durmuş tejribesini özleri ütkötmeseler, onu parakorlugy gelip birisi size aýryp ýok edip bermez. Ýa-da göre ütkäp bilýär hemme Marcus Aurelius. Näme bolsa-da inniki boljak nesilden bir zatlar çykaýmasa. Meňe anamym ýok, hemmesem doğruların ýygyna. Hemmesinden köpsi şeýle ýöne sana gowalaşamyzok, hile gowalaşýar. Şoň üçin şol Hataýyň beýik imperatorynyň kellesini 40 ýigit bilen baryp alyp gaýdýarlar. Şolar ýaly gowralýan Hataýyň diwarlaryny geçip Hataýyň
şol imperatornyň gowrugçylaryny geçip baryp şey diýär 40 sany adam. Milyonlarça adam nirde, 40 adam nirde. Marcus Aurelius. Şoň üçin ýatdan çykarmalylar taryhyň uğruny, halkyň köpçüligiň okwalyny hiç wagt köpçülük üýtgeden. Öňde barjylar bileleşip, öňde barjylar bir zat edýär. Şoň üçin hem gahramancylyklar seýrek bolýar. Ana şol Planiv bagyşla biderek çykyş edýäňiz ýurdun daşyna hereket etmän ýurdun içinde etmeli. Bäýbe. Bilem zoktuk, sag ol. Sen kim şol ýurdun içinde hak hukugyny sorap bolýara, ýurdun içinde partiýada gurup bolýara, ýurdun içinde hemme zat ediben bolýara kene diýip iň soňunda şu gurrunňyzyň iň soňundaky cümlesi sözlemi näme bilýäňizmi? Hemme zat gülala gulluk. Şoňa getirip baryp direýär şu gurrunňyň. Plany. Türkmenistanyň esasy iş güýjüniň, kelle güýjüniň %60-70 göterimi daşary ýurtda. Ýurdun içindäki sen diýen adamlaň 60-70 göterimi rejimde işläp şondan peýdalanýan, güzeran görýän, şu prozotdan peýdalanýan adamlar. Inni planiw şeýle hakykatlar, faktlar göze dürtülip durka. Sen özüňe ananlarja gelýärmi şu aýdýan zat? Öz zadyňy özüň ananýarmy? Näme ip näme içen? Ýatsana. Bizem şondan iýiçik göreli, belki bizem bir täsin nemeler başdan geçirer. Karolio. Şo derece agyr jeza bermeli, halkyň hut gözü gorkarýaly. Diýeli $1000 para aldymy, şoňa 50.000 jeza bermeli. We şoň tohumyny da hökümetde işleýän adamlar bar bolsa baryny telewiziýede görkezip maskaralamaly. Eger korrupsiýa Türkmenistanyň konstitusiýanyň ýerine ýöremeňini, kanunyň, Jenaýat kodeksiniň ýerine ýöremeňini besetse, onu pul aýdýan zatlaň köpüsine geregem ýok, mesele öz-özünden çözülýär. Häzir Türkmenistandaky korrupsiýa şeýle elhenç derejäge ýetmeginde iki tane sebäp bar. Biri bir kanun talançy, jenaýatkär toparyň Türkmenistan döwletiniň hökümetini, häkimetini talap, bir kanun ýagdaýda basyp alyp, eýelep, talap, halky her hili gyrgynçylyga duçar edip oturuşy we şu elhenç diktatorlyk, didimzorluk, zalymlyk ayakta durmak üçin, öz häkimetini sürýän döwranyny dowam etdirmek üçin parahorlukdan güýj alýar, şondan pul alýar. Paz alýar. Şoň kanuny sistemasy, işleýiş sistemeti şol. Şoň kislarody şol. Parahorluk häzirki rejimiň kislarody. Şu häzirki rejim gidenden soň, kanun işläp başlandan soň aň düşünje köp zat üýtgeýär we öz-özünden çözülýär. Dün
Singapur barada aýdyldy, şondan mysal berildi. Her ýurdun öz toguşany, öz tabysy bilen aglanýar. Türkmenistanyň öz şertleri bar. Türkmenistanyň öz halkynyň öz psihologiýasy bar. Şoňa görä gowy çözgüt tapyp bolýar. Korrupsiýa çözülmejek mesele däl. Çözülmejek mesele däl. Niýeti gowy bolany çözülmejek mesele däl. Ýöne bir haram tokumy, şaýkany aýryp ýerine şu absurdçylar ýaly bir giden nadany, akmagy, jahily, juhalany süpük ýykmanna sürüýüni getirdiňiz. Hudaý tutýanyň sizi. Yine tesbihler buradan köpelip gitti. Ramazan Cuma yanardagy ýa-da Ramazan Cuma diňe paragorluga däl Türkmenistanyň hiç bir işi üçin hiç kim ýardam edesi ýok. Ýurt daşyndan gelip şu aktivist, oppozisioner, YouTube'a çıkanlar Türkmenistana gelip ýüküňizi ýeňledesi ýok. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun ýanarda Gurban geldi. Korrupsiýa garşy döwletiň garşy bir güç hereket etmese halk etmeli ýöne halkyň arasynda göreşmek gerek ýöne biziň halkymyzyň göreşmäne gorkya para bermäne gorkanok diýe gaty dogry. Gaty ýerlikli analiz. Göreşmäne gorkya ýöne para bermäne gorkanok. Näme üçin? Sebäbi bizdäki konstitusiýa korrupsiýa. Konstitusiýanyň kanunyň ýerine korrupsiýa ýörep dur bizi. Bizdäki düzgün döwlet dolandyryş sistemasy şol. Başka näme etjek? Sen döwlet dolandyryş sistemany ütket, halka mütkär. Ali tatly olary suwud edip bolanok, çünki gönü özü alanok da nädip suwud etjek onsoň. Gaty dogry. Kezdapçylykda ökde, ogurlukda ökde. Goşuljak bolum, goşulyp bilmedim diýe bilemok. Gaty aňsat şu programmaň üstü bilen goşulmak. Gurban geldi, döwlete girmäni öwrenip bilmedim. Finansiýa beriň. Bolar ahyrynda. 1,5 saat bolly gepleşeňiz. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş jemlesegem bolýar. Aýla aşam tutulan kär düşe öňüntli bolmaly. Hem aýlykly hem günlükli. Ene atalaryň lozungy, parakorlary biziň özlüğümüz terbiýelep ýetişdirýär. Gaty dogry. Aýla aşam aýdyşyň ýaly günnata döwletleriniňki ýaly işleýän adamlaryň hemme gerek zatlaryny sosial taýdan hemme taraplaryň üçünçiligini dogry ýoly goýanda şolaň geljek gaýgysy, güzeran gaýgysy bolmasa olaryň bir para nemedip durmaz. Wagty bilen düzelýän zat parahorluk. Türkmenistandaky parahorlugy ýok etmek üçin mentaliteti, aň düşünjäni ütkötmeli, bejermeli, aras alamaly, ýuwmaly, süýselemeli, ýere gelende taýaklamaly, ýere gelende kowalamaly. Ramazan Cuma inni 29-30 ýyllap Türkmenistanyna ornaşan parahorluga gynansak da halkyň belli bir böleginiň hem günäsi bar. Bu diktatorlukdan peýda görýänler asmandan inmedi. Meselem, daşary ýurtdaky raýatlar hem mysal alsak bolar. Dogry.
Marcus Aurelius. Görüp gören zatlama aýdýan men. Rossiýadakylar ýa guruluşykda ýa taksiçilik, Ukrainadakylaram şeýle. Olaryň ýyryndan pul gelenok, onsoň nädip bular gurrungy, gününi görsünler. Men hemmeti diýemmok, öňe diýä köp şeýle diýä. Şoň üçinem şol pul geçirmek problemasyny döredýärler. Şoň üçin birden şolaryň içinden ýekece bolsa da seret hemmeti de ýekece de adam çykmadan şoň üçin. Ýekece adam çykaýsa işin görýär. Şoň üçin şondan gorkup edýärler. Iň gorkukly ötdüň diktatorlar bolýar, jenaýatkarlar bolýar. Iň gorkukly ötdüň kelle keterler. Şo öz içindäki gorkuny yeňmek, batyp ýatyrmak üçin jenaýat edýärler, adam öldürýärler. Partizan döwletaga Türkmenistanyna iň mert adam bolan Sultan Açylawadan interwiu alaýyn haýyş. Sadece ol partizan ýaman gowy teklip etdiň. Hiç kelle gelmedi. Dur men Sultan Aýdandan aýdyşyň ýaly bolýar. Partizan teklip Katı gowy, sadece ol partizan. Gatnaşyp ýörse hiç kelle gelmedi. Görýäňizmi? Bir kelläň nämesi var, iki kelläň sesi var. Bir eliň nesi, iki eliň sesi diýär, şolar ýaly türkleň aýdyşýaly. Ömrüň uzak bolsun, sadece ol. Ýaman gowy deme berdiň. Pikir berdiň, teklip berdiň. Sadece ol. Hökman ýerine ýetiren kararly. Men şu döwletde iň haýran galryan zat Käbe ziýarete gitmek üçin para alyndy. Bir kelläňe geljek zatmyşy. Allahdan gorkana bular. Reklam, rating. Ine şu hapazisiýa, absurdistler zatlar näme diýär? Aýdyr şolar ýaly. Olaram şol ýeriň watandaş, şol fabrigyň önümi, diktator fabrigynyň ýasan önümler şolar, defektli. Amma onlar para alandan başga näme diýjekdi? Ata-babalarymyz ýöne ýerine aýtmandyr. Karolleýo. Ýyly döwlet geler bolsa, bagyşy bilen odan geler. Ýylen döwlet gider bolsa, molla bilen tozan geler diýär. Şoň üçin. Karolleýo. Men liçne özüm bilýän öwliýalaryň müjewirlerine her aý näçe para tölemeligini öz gulagym bilen eşitdim. Her aý 15 milyon köne pulan welayat amama bermeli. Su içmeden bolany. Ey Hudaý. Inni gowur masal berdim, kararlıyor. Şoň üçin şoň üstüne ruhsat berseňiz menem gysgaçyk söz başy diýen ýaly edip öz alan belliklerimi goşaýyn. Men jikme-jik aýdyp oturjak gel sebäbi bugün tügeleme watandaşlar öldür alyp çykdy efiri. Şoň üçin inni şol öwliýalaryň müjewirlerine her aý berilmeli, mejburi ýagdaýda berilmeli para. Olam bir korrupsiýa görünüşi. Türkmenistanda her ýyl paýta ýygyny bolýar. Ors döwrüne bolşýaly. Häzirki döwürlerde de paýta plany dolu diýilýär, kağız ýöne dolanyp paýta planyny doljak bolsaň, şol paýtany
bir näçe gezek satýarlar kagaz ýüzünde. Meselen planyň dolmadyňa gidip diye pagta satyn alýar. Pagta baza sana bir 1.000.000 näçe 100.000 tonna allyk diýär. Aslynda şu taýda onça pagta ýok. Bir bolsa bir 500.000 tonna badyr ýa-da ýokdur. Ýöne şonu 3 edip görkezýärler. Näme üçin? Şonu 10 edip satýarlar. Şo pagta jemlenýän, tawsyrlyan ýerdäkiler bar pul berýän bolyn sen planyny dolmak üçin başga adamdan getiren pagtalaryndan sana satyp berýär. Kagaz ýüzünde dolýar plany. Ýöne hakykatda onça pagta ýok. Inha watan dönüklüğü. O samsyklar kim watan dönügi, watan dönükleri, inha watanda dönüklük. Adamlarda dönüklük, inha şoňa dönüklük diýilýär. Kelläňizi işledeňiz ok, ýöne ağzıňyza näme gelse aýdyp ýörsiňiz. Buğday plany nähili dolýar? Buğday plany şolar ýaly. Korrupsiýa, yalan, galyplyk bilen şol buğdaýy telim edip oňa satyp üstünden pul urup hawa şonça plança tonna buğday alyny kagaz ýüzünde. Ýöne hakykatda şonça buğday barmy ýok? Açlyň, gyçylyň, ýetmejiligiň sebäbi şu. Döwleti nädip tozdurdular? Inha şolara ýaly galyplyk bilen, korrupsiýa bilen tozdurdular. Sebäbi döwlet belli bir hasaby görä ýöreýär. Edil maşgala ýaly. Sen şol hasabyň dogry bolmasa işiň aýdýar. Inni işe görmek üçin pul bermeli. Onu aýtdyk, okuw girmek üçin pul bermeli. Diplom almak üçin pul bermeli. Egzaminden, synagdan geçmek üçin pul bermeli. Hemme zanyň pul. Harby gulluk duruşy bilen korrupsiýa. Harby gullukda öz eşiňi, zadyňy, hemme zadyň özüňi üçin etmeli. Iwaly, iwiçerýaly özüň eltip bermeli, görüşmäge baranmagyň şo taýdaky serkerdelere, zatlara, resmiýlere sowgat etmeli, zat etmeli. Eskerler gidip paýlanýa döwlet işgärleriniň zatlarynyň melleklerine, zatlaryna işlemeli, zat etmeli. Olaň gulçuluk sistemasy. Olar gul edip satýan, olary gullukçy hökümine, batrak hökümine satýan, hödürleýän adamlara arkasyndan komissiýa alýarlar. Ýurtdan çykmak üçin pul tölemeli. Pasport aljak bolsaň, pasport düzeljek bolsaň, dokument işleň hemmesinde ýene pul. Biznes bilen meşgullanýyn. Bir telekeçilik edeýin. Ýa bir iň bärkisi öz halal zähmetiň bilen öndüren bir önümüňi satjak bolsaňam bazarda ýa bir ýerde ýene gelip senden para isleýärler. Hökman para bermeli. Bolmasa bolanok. Iň önüköje işlerde de para bermeseň bolanok. Sebäbi Türkmenistanyň döwlet dolandyryş sistemasy korrupsiýa. Düzgün şol. Kanunlar. Kanun ýok ataýda. Hiç adam ýok. Adamçylygym ýok. Adam hukuklarym ýok, hiç adam ýok. Diňe korrupsiýa, korrupsiýa ýöreýär. Zannannakylar, türmelerdekiler. Ýatlaýanyňyz barmy? Ýok. Barýan girýän. Barıp giren madyňdan başlaýarlar seni sagyp, sen gostarlaryňy, ilen çalanyň hemmesini sagyarlar gowy edip. Imit etýän ýerden zannannakylan türmedekilen şol sen beren imitini edil bolşýaly geçirýärlermi? Geçiren oklar. Şonu geçirjek bolsaň, şoň belli bir uçuk toza bölümünü iňazyndan geçerýäl etjek bolsaň, ýene pul bermeli.
Ýene para peşkeş bermeli, halas serpaý bermeli. Yalan bolsa aýdyň. Mollalar sadakalara aýatda göre gelýänler. Olaňam öz tarifi bar, olaňam öz. Olarda berilmeli ýürüýte tarifleri bar. Uje giýýän keskitlenen. Şonu bermeseň bolany. Ine size korrupsiýa. Dowam edýär. 20 minutdan jemläliň. Aýla alşam. Karolyogaty radikal pikir. Men eden günäme tohumyň näme günäsi bar? Gaty dogry. Edil häzirki daşary ýurtlardaky hakikaty aýdýan, hakikatyň atyryna çykyş edýän, hakikatyň tarabyny tutýandan howsarlaryna, tanyş bilişlerine rejimiň azar berişi ýaly şol. Her geçi goýun öz aýagyndan atylmaly. Aýla akşam dogry aýtdy. Ramazan Juma mysal üçin Istanbulyň Aksaray merkezinde ýerleşýän Gurban myhmanhanasyna ýa-da deňiz myhmanhanasyna barsaňyz paraporluk bilen islenlik işi bitirip durlar diýär öyle daňa diýär. Ine size gerek bolsa. Biz Azatlyk radiosyna işleýän wagtymyz daşardan Istanbullu aýak üstünde para berip durlar. Para berýän, pasport dokument ýasap berýärler. Şonu öz gözümüz bilen görüp, videosyny, suratyny, zadyny, hemme zadyny ses ýazyna çenni edip alyp şonu getirdik, getirmeli ýerine. Ana ýörep dur edil Türkmenistanyňky ýalat ýörep dur. Google diýip birgelle Google diýip o studiýada otur, bilenmok kimdiňni tanat. Ansmyň, jinsmyň, nämemin. Olmasa aljak gel, hiç kim aýtmasman. Demokratiýa diýip eden etbermeler. Ýanarda bize gerek gelende demokratiýa bolýar, beýlekilerde hiç ýyly neme ýok. Beýlekilere hiç kim iştat diýen ok eden etip ýörler, absurdlyk zat edýärler. Leo o adamlaň Hudaý pullaýan gaty dogry. Gurban geldi, häzir korrupsiýa iň howply virus bolup, eji döwletler togmak bilen adamlar cemgyýetinde alamsyzlyk, wyjdansyzlyk, ahlak taýdan pese düşüp barýar diýen gaty dogry. Gurban geldi dowam edýär. Korrupsiýa bir agyr kesel, köp wagtdan bäri ýaşaýan bir virus ýok etmek üçin saýlanan adamlaň arasynda bir laboratoriýa güýçli topor döretmeli öz aramyzdan diýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Gaty dogry. Gurban geldi ýeňişiň duşmany, uruş keseliň duşmany. Derman adamyň duşmany pullyýar. Ýanarda baýhan diktatorlyk sistemasyny aýyrsak, paragorlukda agalar hökman awtomatik ýagdaýda. Awtomatik ýagdaýda. Google diýilýän gelip gidýär. Studiýa girýär, ýöne men ony efire baglanmak. Özüniň kimdigine maýdanok, niýetine maýdanok. Ýöne şu döwletiň kommentariýalaryň arasynda goýan sepi çakalygy işleýärmi, işlenokmy diýip şonu barlayan bolmaly. Çatdan özara habar alşykdan özüniň kimdigini, niýetini, zadyny bildirmese, aýtmasa
salamsız, seliksiz gelenleri alamak, gaty görseňiz gaty ýerde oturuň. Kararlıyor. Öwliýede yer satylýar. Puh! Ağam pikirlen häli ölmänkäň ýatsak ýeriň satyn almaly. Onda daşarut diýerler, bärde de şeýle. Daşarutlar şeýle. Gün batarda. Türkiýede de şeýle ýalňyşmaýan bolsam. Aklyňa sygjak atmaýan diýer. Yetdirdi diýär. Yetdirdi, ýetjek derejesine ýetdi diýär. Ana şol. Diktatorlaryň ýalýaglary, tarapdarlary, haramzadalar, haramhorlar biziň aramyzdan çykýar. Şu jemgyýetden çykýar asmandan ýynyna. Gurban geldi. Korrupsiýa göreşip biljek adam öz ýaşap biljek döwründe görmejek gowluklary barada düşünýän adam göreşip bilerdi. Gaty dogry. Gurban geldi döwlet aga çağalama da iş buyursak çağalaram bir manat sorap dur. Olanka çağanka neme derler? Ol çağanka ýene para peşkeş neme derler? Ol çağalar şo olanka oýunna, olar durmuşy oýun edip görýär. Ondan syla serpay ýa süýjük köküjük bersen ol çağa sen ünsüňi çekjek bolup şoň üçin mediada ony şol para peşkeşe ýa berme direk goýmalylar, ony durşy bilen ol neme temada. Ahmet Mahmut, millet aç bolan ýerde korrupsiýa bolar. Gaty dogry. Iň merkezi diýe dogruş şahadat namazyna pul soraýarlar diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Aýşol gonunçlukda ýeriňi satyn almalydy. Ne towa diýdi. Ona geňem görmeliler. Bu absurd adet beren adamlary. Yanada Leo ölüme ölseň mut gör ýok diňe Türkmenistanyna däl başga ülkelerde hem şeýle geň görme artyk maş pul bermejek bolup kakasy öldü 5 ýyldan soň ejesi ölse şol ýere gömmek üçin ruhsat berýär. Morlu İstanbullu diye. Ey Hudaý. Karolio. Aýla akşam men diýenim sen tohumuňy maskara etmejek bolsaň alma para diýe. Şol men şeýle düşünjede diýe. Karolio gowy iş üçin tohumuňy degäler. Masaly diktatora garşy göreşseň barýalara şu korrupsiýa üçin barsynlar diýe. Olam bir tarapdan dogry pikir. Bayramhan Şarif biziň hukuk adama hassa diýerler, çynmy? Şu gün hassalanypdyr. Bilýänmi hawaryň Tommy diýe. Näme diýjek bolýar? Karolio, näme üçin alalaşaňyz? Erwet iş ettiň bilsinler sen kimdiňi tohumuňy näme şonu hadaly agam diňe özüň maskaralanjak bolsaň bu zat näme diýe hiç kim ýatmaýar ýurtda diýe. Şol sensasiýa demezsin, şol psikolog taýdan basyş görkezsin diýip aýdýanda sen ony oňam jany ba.
Partidan YouTube'da bilenmok göne TikTok'ta Guga rejimiň tarapyny alyp çykyş edýänler haramlanda. Diýmek şolunla gelmek istedi. Barlak gördü girip bolýan bolanokmy diýip partidan taza ol ömrüňi uzak bolsun. Men o diýen ýerlerinde bolmamsoň, görmemsoň bilenmok. Guga öňgaty köp duýdum, no ortalykda köpden ýokdy diýe ýanarda. Düşünekli. Ahmet Mahmut dünýä gelende para, gidende para. Näetmelli gaty dogry. Seljukcan hoş geldin. Hoş geldin. 2 saat ýaly boldy biziň nemämiz efirimiz. Häzir ýuwaş-ýuwaş jemleýär efirimizi. Ne diýip bolsa. Watandaşlar alyp çykdylar Seljukcan. Korrupsiýa barada her kimiň gowy peýdaly pikirleri, görüşleri, garaýşlary boldy. Hakykatan hem gyzyldan gymmatly. Bir universitetde okaýanlara seretdirämeli, görkezämeli bir gepleşik etdiňiz. Watandaşlar gyzyldan gymmatly pikirleriňiz bilen, tesirleriňiz bilen gaty täsin. Şoň üçin men has köp ünsümi, gujur gaýratymy siziň şu formatda alyp barýan gepleşiňizde gönükdiresim gelýär. Has köp şoňa üns beresim gelýär. Sebäbi hakykatdan hem gaty köp taňry ýalkasyň iň köp alkyş şu gön ýaýlymlardaky watandaşlaryň tesirler bilen edýän çykyşy. Tesirler esasında alınıp barlayan gün ýaýlym şu format yaman göňünden turýan adamlar. Käbir temalar, käbir ýurtlarda men aýdyp oturjakka, käbir ýurtlarda hatda halkara gatnaşygy, syýasat boýunça okayan studentler bölümlerde de käwat mysal höküminde alınıp görkezilýär diýip hatda şoň nemelerinem iyi verdiler fakatlaryny. Begenlik boýsunlyk elbetde. Wagtal interwiw alýarlar, wagtal garaýşlarymyzy, pikirlerimizi soraýarlar. Taňaýardan aýdýarlar, sag bolsun aýdýarlar. Siziň tesirçiligiňiz gaty tügeleme, gowy diskussiýa edýärler, gowy çemeleşýärler meselelere. Bizem şolara seredip, şolara gyzarlap özümüzi ýiteldýäs, özümüzi türgenleşdirýäs, işimizi ökdelýäs, gatyly şolaň kömegi bolýar, goşandy bolýar. Hükman çykyşlarynda sözüň arasynda, gepiň arasynda biziň adamyzdan taňry ýakanly aýdyp goý diýip haýyş edýänler boldy. Şolaň haýyşlaryny ýerine ýetirýän hemmäňiň eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, ruhuňyz dert görmesin, ömrüňiz uzak bolsun tügeleme. Meňem göňümden turýar şu format tesirler bilen alyp barýaňyz. Diktatorlaryň içýän ýa. Näme üçin? Hiç kimi tanap bilenok, hiç kimi ýyzarlap bilenok, tutup bilenok, edýän hüjümlere puza çykyp dur. Her gedek eden hüjümüne baryp daşdan ýasalan gadymy diwara çarpyp dur, süsüp dur. Hudaýa şükür. Şoň üçin hemmäňiz sag bolun, bar bolun we baý bolun. Toýuňyzda gaýsyn. Şolar ýa-da hakykatdan hem özünden bir format döretdiňiz, diskussiýa formaty we şuny dowam etdirýän şeydi. Şoň üçin köp sag bolun. Tesirçiler, watandaşlar ömrüňiz uzak bolsun. Begummol, agummol geldi, sagaca bol. Karolio meselen, para alıp tutsagda oturan adam türmede gowy oturmak üçin para berýär. Görüňsiz? Nirde oturjagy barada para berýär. Haýsy ýerde ýatjagy, etjegi barada, ýejegi, içjegi,
yugunjogy tuvaledi biznes bolup durýar hemme zat. Hapa biznes. Ine şoňa gözegçilik edýän türmäň işgärler şol adamyň para alyp zynnyna düşenini bilýär. Şoň üçin şonyň işiň soňy gowy dälligini ýurtda ýörmeli kanunyň ýerine korrupsiýa ýöräp dursa, şol adam özüniň soňunyň şolar ýaly boljagyny bilse-de mejbur ýagdaýda edýär. Sebäbi şo taýda düzgün şol. Konstitusiýa eýem, konstitusiýanyň ýerine oturup korrupsiýa. Şonda da şondan para alýarlar diýe kararlıyor. Mejbur. Ine ilki halkyň gözüni gorkulmaly. Kararlıyor. Şonu iň bir agyr jeza etmeseň aýryp bolmaýar şonu diýe. Gaty janyň ýanan seňem korrupsiýadan birinki ýaly gaty dogry. Edil adam öldürmek ýaly bir jeza bermeli. Gurrunsyz. Gurrunsyz. Watana satýan, halky satýan bärde. Şoň üçin aýrygaç jeza bermeli gaty dogry aýdýar. Ramazan Juma Aksaray'daki Gurban Atelle mihmanhanada Türkmenistan'da cinayet işini ya da güne geçişlige düşecek bolsoň 1800 Amerikan dollary bilen çözüp duran Aşgabatly ayal bilen erkek raýadymyz bar diýe. Ine biznes. Azatlyk radiosyna daşardan jurnalist bolup işlämede, habarçy bolup işlämede şol wagtyň özünde men Türkiýede döwlet teleradio guramasyna işlän döwrümden bäri köp notariuslar bilen kasam içip notariuslarla terjimeçilik, dilmaşlyk edip gelýärdim. Ondan şoň köpüsinde köp ýagdaýlara özümem şoň şaýat boldum. İşte şu Ramazan Juma'nın ýazýan zatlarym hakykat. Ten tatýanlar bar. Jelepçilik, küntüçilik edýänler bar. Bu biziň soňky 2 ýylda çykan syýasy küntülerimiz, jeleplerimizde ondan öň öz tenini, adam söwdasyny etip görenler. Hemmesiniň düýbi Türkmenistanda rejimdäki adamlara gidip dur, şolaň girdejileri. Türkmenistan'da oturan yerlerinden Türkiye'de ten sevdasyny gurnap durlar. Adam sevdasyny gurnap oturlar we girdeje maňryk gidip otur. Bular bilinýän zatlar. Edil aňardaky haramçylyklar Türkiye'de de dowam etdirip durlar. Rejimiň adamlary. Ondan çykan bolýarlar. O Türkiye'dekiler ten sevdasy bilen gyzyklanýaňyz, ýok şey diýäňiz, siz etdirýäňiz o, siziň hojaýynyňyz şondan pul alyp otur. Şo temaň üstüne köpürek gidip başlasaň, hojaýynyň saňa berýän sümküne azal diýär, ýalyna azal diýär. Aç galýaň, işsiz galýaň. Kararlıyor. Onun şo derece namasyna degijek jedany etden ýitýär şo agam gaty dogry. Anan ýurt şo derece päklenler, şo derece ýaşasyň geler şo ýurtda agam diýe gaty dogry kararlıyor. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Ýöne gaty namasyna degijek bir jeda goýmaly. Dogry gollaýan. Namus kalmadyk bolsa näme etjek? Psikologik ýagdaýda. Şo aýdyşyň ýaly. Ahmet Mahmud size de Allah kolaylyk bersin diye ömrüň uzak bolsun, sağlyk bol.
Bile ýalkasyn, hemmemizi bile ýalkasyn. Men bärdi diňe ilçi, araçy, moderator inha tügelime watandaşlarymyz, halkymyz özleri alyp baryp otyr. 2 sagatlyk inha 2 sagat boldy. 2 sagatlyk gönýälim özleri alyp gidip otyrlar. Men diňe araçy şolaň tesbirini ekrana goýup berýär. Paştalýan ýaly. Gurban geldi. Döwletaga bul gatyly iş, korrupsiýa meselesi muňa ahlak, watan söýerli, ynsanperwer, wyjdanly adam bolup taýýarlanmaly. Gürrüňsiz. Gürrüňsiz. Nefsini gowy terbiýelen adam bu işi çözüp bilýär. Adamlar bileleşip çözüp bilýär bolmasa kyn. Agam efir alan zokmu diye. Bu nähil alan zokmu? Efir üçün men nemeleri goýdum, çakylaw goýýan, ýöne hiç kim geri bilen zokdylar. Geri bilen zokdylar. Antenan peýnan çykar. Ýöne 2 sagat boldy. Uzağa çekdirmesek gowy, jemlesek gowy seljukçan. Şoň üçin ertirem iş günü gaty bu hepde iş köp. Hepden ahirna işleri bitirecek bolup bolmaly. Türlü şäherlerde, şäherden şähere, ýurtdan ýurta iş taparma. Türkmenistanda Covid-19 ýok. O wagty tozan bölejikleri bar diýerler. Erkek tozan bölejikleri däl, diktator we diktator bölejikleri bar diýer. Teljuk, hoş geldin. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Hoş geldin. Sağ sağlıklar bolmay. Şükür. Gelenne ulet diýipdirler. Ýenin içeniň özüňki bolsun. Gören eşdeniňden habar berdi. Teljuk. Gittin aýdýan. Oradyr. Karolýo. Men şondan aýtdym. Tohumuna çenli açykla şol adamı maskaralamaly diýenim gaty dogry. Gollaýan dogry psikolog ýagdaýda sen aýdýan gaty dogry. Ýöne tohumuna azar bermeli diýemok men. Dogry. Düşündüm. Ne üçin çykaryp goýberdiler? İnternetinde bir neme var. Täzeden gel. Seljuk. Täzeden gel. Gurban geldi. Paraxorluğu bir belli bir meşhurde görkezme hereket kanun çıkarsalar halk umuşardy. Hawa ýöne äger Türkmenistanda ýöreýän kanun korrupsiýada. Ondan sen ol diktatorlygyň kanunyna düzgünne garşy gelseň, bähwidine garşy gelseň, oň puluny alýan puluny girdiýjesini, salgydyny, pajyny, oljasyny kesseň galtamany. Sen galtamana garşy hereket edýär. Jenaýatkara, pirata garşy, garakçylara garşy. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Karolýo $1000 para alan adama $50,000 jeda töletmeli. Onam derrog tölejek bolsa almaly. Iň bir hapa işlerde işledip jedasyny töletmeli. Jedasyny töleýänçe şoň maşgalasyny tutsagda saklamaly. Karolýo erkek adamy diňe maşgalasynyň üstünden namasyna degip bolýar. Agam çykaryp goýberdiler, ýok çykaryp goýbermediler seni.
Bilemok sizin tarapyňyzdaky internetde bir zat barmy? Onu 2 sagat boldy şuňky efirimiz hakykatdan gaty boldy, göňe jaý boldy. Selçuk, geldiňmi? Selçuk. Şumat etim gowy gelýärmi? O gowy. Ha, indi gowy boldy ene. Ha. Ha, geldim. Diýmedigim bolsun diýdim ay. Yo, 2-3 sapar aýlatdy. Ýeniň içeniň özüňki bolsun göreneşdeňden habar berdiýdim onuň kelip. Gaty köp haýyş geldi, isleg geldi şol öňkü eden çykyşyňy has bir ýeňilje edip goýsaň kanalla bir sereder ýaly. Bolmasa ýaman kyn bolýar. Ara başga temalar girýär, başga zatlar girýär. Ünsümüz bölünýär. Zat diýip. Karelio Leo gelli görünýär ýöne Karelioň telefonuna ýa-da ulanýan enjamynda bir problema bar. Şoň üçin device not connect ýaly, ýagny enjam dogly baglanmady. Dogly baglanmady diýe Karelio nastroykalaryny aýarlaňy telefonuň ýa näme enjamyň bolsa, şoň nastroykalaryny aýarlaryny, şoň nemelerini näme diýilýär türkmençesi. Şonu sağlasaň käbir neme päsgel berýän zatda şo telefonuň belki enjamyň howpsuzlyk sistemasy, antivirus ýa şoňa meňdeş bir zat bolup bilýär-de. Şoň üçin şo zatlary şu programma girjek bolýan. Şoň üçin şu gereklikçe ruhsat berdiýsen nemet göwerilir, bağlar. Toyota senna salam gardaş, goýmaýarlar näjan salyk. Aşgabatdan ýalkymda salam diýe. Selçuk, sen meňe sen adyň bilen başga bir geldimi? Yok, men geldim de ýöne ses aýlanyp ýatdy. Facebook'tan baglandym şuňa. Facebook'tan bağlanyp bolýarmy? Gitdime sesiň? Bolmasa men öz sesimi ýapaýyn. Sen internetinde problema bar. Ýalňyşmaýan bolsam. Sesinizi ýapsaňyz näme bolar gaby? Hani set mikrofon ýapyp göreler onda göre. Men ýapdym, sen gürläber onda. Ha, indi boldum hadi. Ha, boldy. Şumat sesim gowy gelýän bolsa, hani kelleňiz çaýkan. Ha, boldy. Ýok, ýene aýlanyp başlady, bolmady. Selçuk internetinde problema bolmaly. Karoleo gelýär, ýöne Karoleoň enjamyna ulanýan enjamyna näme aparat ulanýan bolsa, sen aparatyň sistemasyna bir päsgelçilik bar. Sistema bir programma bir zat päsgel berýär. Sen gelýän ýöne iň soňky şu maňa baglanaýmaly ýeriňde
sana bir zat päs geller ya. Olum telefondan borup bilýär. Her telefonda ýok. Ýöne käbir telefonuna ba. Olum telefonun şol howpsuzlyk nemeleri bilen baglanşykly. Sen öz goýýan howpsuzlyk nemeleň bar, kadalan. Agam başga zatda söhbetleş edip bilemdokmy? Bu programmadan başga programma men geçip bilmeýän. Iň gowsy ana kararlıyor. Men telefonum goro programmasy diýe dostluk beren okdy. Şu pöli hata edip bilýär. Näme üçin? Kamerany, mikrofonuny, dadyny ulanır öýdýär. Bilýän? Şoň üçin men telefonum, öz telefonumy şeýle. Şoň üçin şu programma şu programma ulanylan wagty diňe şoňa ruhsat berdiýär. Onuň sistemanyň özü tanaýar we şoňa ruhsat berýär. Telefonlarda şu aýdyşyň ýaly sistemanyň özü nemeden ok. Seljuk başga zatda söhbetleşip bilemdok diýe ýok, bu programmadan başga programma bolar ýaly watandaş bolup, halk bolup şular ýaly tesvirler bilen gepleşik taýýarlaýan formaty beren ok. Şoň üçin onuň howpsuz şu programma hiç ýyly arada programma, araç programma ulanany. Zoom bilen baglansaň, Zoom bilen göni efir etsen, göni ýaly etsen, Zoom başga bir araçy programmanyň üstünden baglanýar. Ol araç programmada elbette özüne köp maglumat alyp galýar. Zoom'un özü gönümeli däňine olum özüne köp maglumat saklaýar. Ýöne şu StreamYard biz köp kelle döwdük muň üstünde. Inta kanalda asmanka açaýamyzda nähili eder, nähili nemeni ulanyrys. Bizden bir ziýan etmesin watandaşlara diýip howpsuz bolsun diýip şoň üçin şu programmany taýlap aldyk. Seljuk Şuma başga nemeden baglandym. Indi näme gelýärsin? gürläber Seljuk, men mikrofonumy ýapýan. Ha, bolýar. Şükür. Salam alem, döle. Seljuk ses ýanlanmasyn diýip men öz sesimi ýapýan, şoň üçin sen arkaň gürläber. Bolýar. Şuma düşünüşim boýunça tema paraxorlugyň sebäpleri bolýar. Paraxorluk nädip ýok bolýar? Seň paraxorluk näme ýaşandy? Nädip aýyrmaly? Düşündüm. Indi gysgaça siz bir aýdyp geçip, men öz bilenim, öz düşünjelerimi aýdaýyn. Sesin gitdi Seljuk. Ýok, size garaşy otyn, siziň indi bilýän zadyňyz şu tema hakynda siz näme diýýäňiz? Yo, biz seret 2 saat ýaly gürleşdik. Biz sen öz garaşlaryň goş, öz aýtjak zatlaryň goş. Korrupsiýa özüň ýurtda nähili zatlara şaýat bolan, meselem geçimgedeki aýdyşyň ýaly
öz başdan geçiren täsin dağıtlan wa bolsa, durmuşdan faktlar dağıtlar wa bolsa, onu aýdyp bilirsiň. Oň daşyndan 2 sagat boldy, şoň üçin jemlesek gowy. Nädip aýyrmaly şoňa, nähil çäre görmeli? Aýrylarmy, aýrylmalymy? Ýa-da öz-özüne nitik gidermi? Şu uğurlarda sen özüne mäňe bir jemleýiji çykyş höküminde öz garaşlaryňy paýlaşsaň, men mikrofon ýapaýyn, nemetmedi ýaly, ýanglanmady ýaly. Sen aýdy ber. Birinciden döwlet biz öňden SSR-iň bileleşiginden gelýär. Ol SSR-de şumat hany niräňleri Russiýada da dowam edipdi, şumat bizde wapşe ýüzeye dowam edipdi. Ol goňşy döwletlerde de dowam edipdi. Şumat adam dowam edip gelýär. Ýöne bizde dym güýçlenip giden. Yani ýokary derejede güýçlenip giden. Inne men metelem öz pikirimden alyp beretsem, aşagdaky oturanlaryň metelem aşagdaky oturanlar alýar. Çünki biz diňe aşagdaky adamlary tanýýar, ýokurdaky adamlary bilinýär. Ine metelem naloga barýas, nalog aldy diýäs, ondan geçeli ane ýaňa aýdyp oturýarlar, şakadatnama almany barýas, şoňa da para sorýar, oňa da para sorýar, mene de para sorýar. Ine döwlet birinciden aşagdakylaryň men öz pikirimçe hiç hili günäsi ýok. Näme üçin sebäbi olar ýokardan mejburlaýarlar. Hani ýokardan almana mejbur edýärler. Diýeli şeýle. Şuma sesim gaýtalanyp otdy. Şuma sesim aýlanyp geleni üçin durup garaşyp gurlap otyn. Şuma eferde Eferde hiç ýeli sesin gaýtalanok, sen özüňe gaýtalanýar, ýanglanýar. Sebäbi sen dinlejek bolýarlar, ýyzarlajak bolýarlar şoň üçin. Ýa-da internetiň gowşa. Iki sebäpden ýanglany bilýär. Sen arkan gürläber eferde ýanglananok. ýok internet 24'lük internetde bu problema bolmaly diýip diýip Ine onu yatırjak bolsaňyz olar öz elinde, onu yatırjak bolsaňyz birinji oçurt halky, işgärleri birinji derejede aýlygyny şu hemme zadyny üçin edip biljek derejede aýlyk berýär. Bu birinji mesele. Onun üçin ekonomikanyň bir düzüg ýagdaýa gelmegi gerek. Bizde de ekonomikanyň ýagdaýy näli? Wapşe ýok, ekonomika diýen zat ýok diýseň bolýar. Ekonomika diýen zat näme zat? Şäherge 7 milyon 8 milyon aýlyk berýär. Ol berýän puly meselem bazyra 2 sapar girip çykmanyň bolýar. O girip çykmanyňda diýende de bir geyinip çykmany däl. Diňe produkty üçin. Indi biz şu maddeni döwlet işinde işleyen adamlar, indi işlemeyen adamlar var. Berde işlemeyen adamlarım var. İşleyen adamlar 8 milyon alyan bolsa döwlet sesimiz yanmasın yok. Ya tera vapşi nemet ya Eferde ýanglananok, sen özüňde ýanglanýar. Eferde ýanglananok. Eger syýmsyz, kabelsiz gulokluk takýan bolsaň, ýanglanýar. Hoparlöri nemäni sesi açyp gürleýän bolsaň, ýanglanýar.
käbir gulaklyklar syýmly gulaklyklar modelleri aýratynlygyna görä olaram ýanglanyp bilýär. Olaryň sistemasyna görä. Şoň üçin sen näki tehniki näse allyk sebäpli ýanglanýar, efirde ýanglanýar. Onu buna başga bir wagta goýaýly. Başga bir wagta. Şuma bu temany açdyk, şuma petinden bir saat gidýär. Polar Selçukcan aslında iki yarım saata yetip gelýär. Şoň üçin efiri jemlesek goýup efiri aýratyn sen bilen bir efir etsek diýip teklip geldi. Şol gepleşigi täzeden ýeňilleşdirip artık näçerlerini temaňdaşyna kızatlar aýryp goýsaň diýdiler. 1 saat 40 minut boldy, ýalňyşmaýan bolsam. Şonda sen çykyşyň gowy halapdyrlar. Şol oglan bilen Seljuk bilen bir iki çaýam gepleşik etseňiz, Edil Baky bilen gepleşik edişiňiz ýaly diýip gaýş etdiler. Güni ýaýlym bolman biler, isteseň biz ýazgam edip bileriz. Zoom'danam ýazg edip bilýär. Skype'danam ýazg edip bilýär. Gözelgüňiň ýok, men gün efirde gürlejek diýsen, gün efirde gürläp bilýän. 3 tane variantymyz bar. Skype, Zoom, gün efir. Özüň karar ber. Bolýar. Bolýar, siz onda wagtyny aýdyň döwle da, şoňa görä neme diýeli. Indi kepden ahirine edeli. Men 6-njy güne ýetişek bolan, men 6-njy güne söz beremok. 6-njy güne ýetişdim 6-njy gün 11. Ýetişdim. Eger ýetişmesem, onda bazar gün 11-de ders. Bolmalymy? Bolýar, tapady. Bar. Men bildirişi goýaryn näme? Şol kanalyň topar bölüminde bildirişi goýar. Şo bildirişe görä ne diýip bolsa onu özüň temany ketkitle e-mail iýber. E-mailden habarlaşyl sen bilen. Men e-maili ýene bir edip ýatladyň saňa. Emmelere Onu ýatladyň. şey etsek bolmazmy döwle da? Hani şuma beýle edip otursak, hani ortadan pamyk vermäne şuma neme de oturýarlar, pamyk berjek bolýarlar. Başga bir pryamoy efir edip şonu ketip YouTube'a salýarlar, bolmazmy? Hani arkaýyn söhbetleşik etip bolýar. Düşünmedim. Düşünmedim. Näme diýdiň? Mana diýen hani beýdip pryamoy efir etmän, ýa-da pryamoy efir edip şuma aşagdyky başgalary girmedi, ikiçe gürleşik Men geçirip. aýtdym saňa, ýaňy aýtdym. Seljuk, ýaňy aýtdym. Haýyş etdiler diýdim. Seljuk bilen iki çak gepleşik Edil Baky bilen edişiň ýaly diýip haýyş etdiler diýdim. Şol haýyş edenler gepleşigi ýeňilledip, ýeňil görnüşini goý diýenler gepleşigiň ýeňil görnüşiniň ýany bilen bile sen bilen iki çak gepleşik etdiýip haýyş etdiler. Menim saňa aýdýan 3 variantymyz bar diýen. 3 görnüşde edip bilýär. Gün ýalyma goşulyp bilýän bir Zoom'un üstünden ýazg edip soň montajlap kanala goýup bilýär ýa-da Skype'ın üstünden ýazg edip montajlap goýup bilýär. Bulaşdy. Sen internetinde problem bar. Seljuk. Bulaşdy.
Teknik näsallyklar dowam edýär, gynançykda bu bolýan ýagdaýlar mehriban doganlar, gadyrdan tamaşaçylar. Köp sag bolun, toýuňyzda gaýtsan, habarlaşmak üçin biziň e-mail salgymyz turkmenim.tv@gmail.com. Şu kanalla aýdylmagyny isleýän zatlaryňyzy, maglumatlaryňyzy, diskussiýa temalaryny ýa bir ýerde bir säwrük göwürlen bolsa, näme dogry edilen bolsa, halaýan, halamaýan zatlaryňyzy has gowlandyrmak üçin teklipleýäňizi, bellikleýäňizi bize ýazyp duruň, habarlaşyp duruň. Şu e-mailiň üstü bilen anonim görnüşde hiç kim maglumatyňyzy hiç kim bilen paýlaşanok. Men özüm seredýän, başga hiç kimde ýok. Şu e-mailiň açary. Awa Seljuk bilen aýratyn ikçek gürüňdürçük geçirip bir tema ketgitlep Seljugyň çykyşyny haladylar. Şoň üçin Seljuk bilen edil Baky bilen ikçek gepleşik edişiň ýaly Seljuk bilen hem ikçek gün efirde dälle ýazyk edip şonu montajlap kanala goýsaň diýip paýaş etdiler. Şoň üçin netip bolsa Seljukjan habarlaş biziň bilen ýanky e-mail arkaly e-mailiň üstü bilen ikçek bir tema bellep ketgitlep ýazyk edeli, montajlap goýaly. Mehriban doganlar, hakykatdan meni bir gezek begenjimi, buýsanjymy, minnetdarlygymy ýene bir gezek nyňtap geçmek isleýän şu tesirler bilen göni aýlymy alyp barmak formatyny siziň özüňizden töretdiňiz. Onuň her gezek şu siziň gatnaşmaňyzda alınıp barlayan efirde moderator bolup oturandan soň hakykatdan hem şeýle bir ýerden güýç gelýär. Gidip dağa gidip daş aýasym gelýär. Gowy energiýa berýäňiz. Şu energiýaň, şu berýän ruhlandyrşyňyzyň halkam ruhlandyrýanlygyna, edil halkada şeýle täsir edýänligini men ananýan. Siziň tesbirler bilen alyp barýan şu gepleşikleriniz strategiýa institutlaryna, halkara gatnaşyklar boýunça okudylýan universitetlerde, institutlarda, zatlarda mutala hökümünden görkezilýär, mutala alynýar. Gowy baha berilýär. Şu formata edýän alyp barýan işlerinde sag bolsun, taňry ýaklasyn, netip bolsa Türkmenim kanaly, telekanal bolup işine başlanmagy her kimin yerli yerden iş orunlaryny siziň doldurmaňyzy men isleýän. Her kim öz urundan, öz temasyndan, öz başarýan işinden kanala goşulsun. Çekýän zähmetiňiz şu alyp barýan işiňiziň bir hüzürini görüň diýip men şonu isleýän, sizden haýyş edýän. Sebäbi eýäm näçe wagtdan bäri eýäm oturdy, urukdy şu hepden soňundaky ýa hepden içindäki tapawdy ýok. Haçan gün ýaly bolsa töweleme özüňiz alyp gidýäňiz, özüňiz urukdurýaňyz, özüňiz gowy netije çykarýaňyz, gowy alyp barýaňyz şu gepleşigi gün ýaly. Şoň üçin şunu telekanalda da şu görnüşde etmeňizi, alyp barmaňyzy bu kanaly ayakta tutup ýöredip oturan özüňiz YouTube kanalyny ýöredýän bolsaňyz telekanalda da bir goşandyňyz bolsun. Telekanalyň işlerinde gatnaşyň. Onunla kösedip bermäň. Güzeran çeşmeňizem şu taý görüş üçin iň täsirli platforma da şu media, metbuat. Şoň üçin özüni göňüne etýän, başaranyň bolan watandaşlarymyz bar hemmetini görýärler, hemme kişi ekrandan şu ekrandaky
başarjan vatandaşlarymyzy bilelikde görüşmäge, telekanalla bilelikde işleşmäge çağırýan. Toýuňyza gaýtsyň, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Toýlaňyzda her bir sowagyň 1000 bolup gaýtarylsyny aljan. Indi şu taýda Toyota Sienna gardaşymyz bar Türkmenistandan gatnaşýan, tomoşa edýän. Türkmenistanyň içinden nädip girip bolýar döwlet baýganaga diýe. Ýanky men sepi berýän, şo sepe basyp girip bilýän ýöne şol giren wagtyň eger bolmasa şo telefonyň nastroykalaryny, şo telefonyň howpsuzlyk düzgünlerini birazajyk ýeňilleşdirmeli bolýar. Şonu ýeňilleşdirseň hemmeti bolýar, arkaň girip bilýär. Şatlyk girip otur. Türkmenistandan diýmek, şatlyk girýän bolsa senem arkaň girip bilýän Toyota Sienna. Karolio şunu görýän diktatoryň güjüklerine başymdan geçenleri aýtjaktym diýe. Olar bilýär men kimdigimi diýe. Şolara garşy görüşmek barada aýtjaklarym gaty köpdi wagt arman goşup bilmedim. Karolio ýanky aýdyşym ýaly Seljuga aýdanym sen üçinem sana da deňişli. Üç görnüşde gepleşip gidip bilýäs. Güni ýalymyň daşyndan iki görnüşde ýaly gidip bilýäs. Zoom'dan ýaly gidip bilýäs. Özara gepleşigimizi. Edil Seljuk bilen etjek boluşymyzy ýaly sen bilen ýaly gidip bilýäs ikiçek. Anonim görnüşde. İkiçek ýaly gedeli montajlap soň gepleşip gidip goýaly. Kanala seredýän bolsaň, Baky bilen eden gepleşiklerimiz bardyr. İkiçek gepleşiklerimiz montaj edilip goýulan güni ýalymda. Güni ýalymyň daşynda da variantlar bar. Ya Skype'ın üstü bilen ya da Zoom'un üstü bilen ýaly edip montajlap goýup bilýäs. Üç variantyň haýsyny istesen seç, haýsy saňa amatly bolsa külün çykararsyn. Onda şuňky efiri şu taýda tamamlaýas. Elleriňize güller bitsin. Köp sag boluň, toýuňyzdan gaýtsyň. Mehriban ýyllaşlar, kadyrdan doganlar. Hosarlarym diýmek gelýär men ýüregimden, içimden, sebäbi hakykatdan şol bir duýgulary, şol bir mukaddesligi goraýan, şoňa sarpa goýan, şoň aladasyny diýen, bir tardan gopýan adamlar siz. Ýürekdeş, pikirdeş. Şoň üçin ana şoňa hosar diýilýär. Men näme diýen dutarym, näme diýen ýaly. Sen duýguňa, sen mukaddesine adamlar, gymmatlyklaryna sarpa goýmaýan, ýa şondan bihabar adamlar bir eneden atadan bolsaň peýdasy ýok. Hosar inha bir ýerde oturup ýylyň günüň bähwidi üçin şolar ýalaky kelle döwýän, tähmet çekýän adamlaryň hemmeti bir-biriniň hosary. Şoň üçin başyňyz tutun, görjeňiz gowy bolsun. Ýaşar Türkmenlip bir doganymyz salam döwlet diýdi, salam. Ýöne kynansak-da güni ýalymyzy şu taýda tamamlaýas. 2,5 saat boldy. Ertir iş. Geçen efire gatnaşan turist bilen haçan efire çykardyňyz? Gerek barmy? Şoňa gerek barmy? Ýaşar. Gerek barmy şoňa? Bolsuz gurrunga wagtymyz ýok. Ha şuňky ýaly gowy özara pikir alşsak, düşüncelerimizi ýitelsek, aňymyzy kämilleşdirsek, gözetimizi giňelsek has boldy.
Olur gitsin Şahatlyň kanalyna çykyş etsin. Başga kanallar var. Şota TikTok'lara gitsin mesela. Şolara. Biziň urabenimiz, biziň derejemiz däl. Gaty pes. Şoň üçin gerekli olar ýaly. Bize. Göni ýalymy al. Bizim ağlaway çeýnän ýaly dip çeýnänliýän bolsaňyz. Onam biljekkä, onam gabat gelse görüberýäs. Onda häzirlikçe mehribanda bolýar, giýçäňiz rahat bolsun. Kararlyw hawa seň telefonunda problema bar. Seň telefonuň hopsuzlyk düzgünlerini seret, şonu gözden geçir. Şu programma arkaň girer ýaly et. Göni ýalyma gelip bilmeýän ordan gıyan ýok. Zoom ýa-da Skype'ın üstünden gürleşeli, ýaly edeli, gepleşik edeli, montajlap goýaly. Bilemok, telefonuň markasy bilen, modeli bilen baglanşyk gelýär. Telefonuň öz nastroykasy, aýarlary, öz hopsuzlyk düzgünleri bilen baglanşykly. Päsgelçilik bar. Bolýar, ine käbir gepleşen watandaşlarymyzdan şol ýaly päsgelçilik bolýarsoň, telefonu gorjalap düzelýär. Onda häzirlikçe sag bolun. Täze hepden başlaýas. Ýa-da başladyk, eýem siz başladyňyz. Biz Intäki Ýewropada başlandy. Täze hepdeniz şowluja geçsin, gowy geçsin. Saglykda toýda görşeliň. Köp sag bolun. Ýene-ki efir duşuklaryna çelni. Inniki 6-njy gün efire ýetişek bolan. Eger ýetişip biljek bolsam öňünden bildirş goýar. Ýetişip bilýän ýa-da ýetişip bilýän bilemok diýip 6-njy gün etip bilmesek baglar gün edersin etip bolsa. Onda häzirlikçe sag bolun, toýuňyza gaýsyn. Ömrüňize bereket, öýüňize, gojaňyza bereket. Başyňyz dik bolsun. Şu bileleşip alyp barýan şu formatdaky, şu görnüşdäki işlerimiz bilen bereketli, hasyrly, önürjükli, ilgün bähbetli, gaty köp işleri eder, amala aşyrar diýip men onanýa. Şoň üçin köp sag bolun. Ýaşar türkmen ömrüňiz uzak bolsun, sazy bol. Seňem efirimiň soňuna gelin, goşulyň. Allah ýarňyz bolsun, mehribanda bolýar, giýçäňiz rahat bolsun. Amerikadakylar ertiriňiz haýry bolsun, düşümli bolsun. Toýda görşeliň.